Akşamınız hayırlı, hormatly adamlar. Sapar ağa aydın, hoş geldiniz. Ya, salam Kemine. Aydın salam. İyileştiler. Selamun aleyküm. Hoş Buyur, bulduk Kemine. Aleykümselam. Kapara salam vatandaşlar. buyur Kemine. Bugün o sorulara cevap vereceğiz. Yani birleşlerimiz 3 yança. Aha. Bugün bugün değil de aslında düğünden başladı. Özbekistan'da näme oldu? O diýilen näme? Azrak o gamragam bolup durýar düýün akşam. Gelýän näme videolar olur ekrana berip bilmeýäs. Beýnansak da. Umuman bir hereketlik var. O näme bolýar? Näme bolýar? Arkasındaky zatlar näme soň umuman biz öz meselelerimize, öz soralarımıza geçiveririz. Ýoş-ýoşdan. Or Kemine. Yani Özbekistan'da bolýan da sen özüň bir iş yapacak mı ya? O Kemine, ben şonu hava haýyş edeyim. Mene izarlap bilmedim. hava Vakım olmadı. Nem bolýar, nem yani izarlap bilmedim diýende yüzde bir seretdim. Yani var. Yani asıl nemeni görüp bilemok diýen. Ondan vatanlara. Şonu özüň aýdyp bersen eger bilýän bolsam. o me aýdyp bereýin onu. Umuman Özbekistan'da konstitusiýa üýtgeçligi girizilýär. Soň Özbekistanyň bilmedim guruluşyny köp ýyllar bilýän däldir. Tutuş bir bütün näme ýalyk görýändir de içine. Ön içinde Avtonom respublika var, yani cumhuriyet diýerler. Avtonom cumhuriyet var, Garagalpakstan diýerler. Soň şo taýda täze konstitusiýada Garagalpakstan diýip geçmän, ýa respublika diýip geçmän. Garagalpak velayet diýilen ýalyk bir näme ýazyly geçýär soň şo taýdan. O näme çykýar bize, ýa Özbegistan görmejek, tanamajak bolýar, ýene näme diýen ýalyk bir çıkış sebäbi şol. Ýa uçgunyň sebäbi şol diýip aýdaly. Ýöne bu gaňryçy öňden bäri bar mesele. Köp ýyllardan bäri, ýa 100 ýyla ýetenok, ýöne 30 ýyl, 40 ýyldan bäri bardyr. Şonuň ýaly bir ýagdaý bar. Ýa soň düň köçe hawa çykypdyrlar. Esasan ýaşlar çykypdyr. Soň akşam ölenler bardygyny aýdýarlar we bugün o internet ýapyk diýdiler. Entek kän dolu maglumat o taýlardan çıkarılan düşünüşümüz boýunça ýöne. Umuman seredende Orta Aziýa bir hereketlik var ýa-ni. Gazakistan 6 ay geçer geçmez Özbekistanyň içinde boldy. Şonu ýaly ýagdaýlar bar. Bu zadyň taryhyny bilmeli-de. Tarihi tarapsız däldir. Menim pikrimçe her kim her türlü aýdýar, ýene Özbegistandaky türkmenlerim aýtmagyna görä Garagalpaklar o soň gelipmiş hemişeki näme. Onu men bilemok. Eşdenlemem. Ýöne o bir näme bar o taýda. Ulu bir problema var. Bu problemany dogry çözmelidiňe ýa Orta Aziýany tanamak gerekli. Orta Aziýa näme? Yani kaysy milletlerden ibaret bir keseki millet yok o taýda, Orta Aziýada. Mesela bir-birine benzeş ýöne bunu nemesini Sowet döwründe kommunisleriň gurnap giden nemes var da ätýaşdan diýip bir neme gurnalýandyr. Soň şol wagty gelende işleýär. Ya işle diýerler. Problemani güýmýärler, konserwir de diýerler. Problemani ilkulak ýatýarlar. Bu haçan patlajagy belli däl. Konserwir de diýerler de. Yani onu men toň aýdyp beren sen aýdyber Kemine. Umuman şonuň ýaly entek o gutar durmadyna değişli bir neme yok, habar yok. O dowam edýän olmagam gatapmaz. Şonuň ýaly waka ýöne bu zatlar bizi näme üçin gyzyklandyrýar? Post-Sowet döwletlerinde bolup geçýänligi gaty gyzykly. On soňam o birden ýa-ni
sosyal nemeler var. Yani sosyokültürel diyelim, kültürel deyip yani Türkçeleştirip aytjak. Sosyokültür problemalar var. Ine şo zatlar gaýtalanyp çykyp durýar. Bunu dogry çözmeli. Yani, territoriýa, millet nemäni täzeden düşünmeli biz. Täzeden pikirlenmeli. Orta Azya bolup yani ulanýan sözlerimiz hem ýalňyş men hem elmi damaýdan. Ulanýan sözlerimiz ýalňyş o taýda. Rus olmayan milletleri Rusya deyip birleştirip bilýärler. Yani Türk olanlar Türk deyip birleştirip bilmeyen bir ýagdaý var. Yani problemany çözmek üçin, yani ileride çıkacak problemaların önüni almak üçin hökümet suratda dogry goýmalydyr. Yani biz bir döwletiň hiç haçanan bir bölmenin tarapdary däl, ýöne dogry çözülmeli. İki tarafa da dogry düşündirilmesi. Yani Garagalpagyň Gazagystana da deyip geçýän yerleri var. Yani Gazagystanyň näme gollawyny alýar diýelim. Şonuň ýaly bir taraplara hem bar munyň bu işte. Sanlary 800 000'a ýakyn diýip aýdýarlar. Özbegistan üçin ullakan bir neme däl sanda. Özbegistana göre. Şonuň ýaly problemalar var. Edil şol problema Awganistanyň içinde de var. Eýranda da var. Eýranyň hasa ullakan, onuň tek dur, onu Eýranyň özem gowy bilýär, düşünýär. Eýranda göni ýarym halk Farsi halk däl. Ýartynlar hem köp. O ýarysyndan hem köpdür. Yani olaryň berýän resmi nemelerine göre ýeň azyndan şu biz bir geçmedik sirän bolsun diýip berýän bolmaklara mümkin statistikalarına. Yani 90-95 milyon mu? Bilmedim soňky nemesine. 95 milyon olsa da şonuň 45 milyondan köpü Türkiye milletlerden ibaret. Esasen hem Hazar ýaka Türkmenistanyň agreçägi. Şonuň ýaly bir ýagdaýlar var. Yani bu zatlar öňünden pikirlenip görüp ýa-da düşünmeli. Problemalar şonuň ýaly. Bunu dogry çözmeli. Yani 21-nji asyrda toprak davasy bir gülkünçräk gelerse, toprak meselesi yani orta asırlardan soň çözülüp başlatdy. Yani toprak merkezli bir neme yok. Yani toprak bir merkezde däldi problemanyň şu wagt. Şu wagt belki millet bolup biler. Soňky nemede görýärsiň, soňky 5-10 ýylyň içinde şu göçleriň köpelmeginiň netijesinde milletçilik dünýäde artdy, her bir ýurtda var. Ol belki nemedir, tolkun bolup biler, gelip geçen waka ýöne bilim ösüp barýar. Bilim ösme bilen yani toprak nemesinden uzaklaşylýar. Bilim, teknologiýa, soňam firmalar, haýsy ýurt o firmalara gowy eýe çykyp bilýär diýilen neme barda. Firma däller öňümçilik diýden dogry bor. O öňümçilik diýeli o. Öňümçilik sapara öňümçilik diýdi. Şo taraplarına seredilýär ýanky bilim we teknologiýa da. Ya misal üçin Amerika şu wagt çenden aşa güýçli de ýöne basyp alyp beren ýeri ýokdur hiçbir nemede. Yine Orset orta asırlarda mı 300 yıl bundan öňkü düşünjesi ýeň azyndan orta asır bolmasa da 300 yıl bundan öňkü pikirlenişi, dünýä garaýşy elinde dünýäniň 2%-ine ýeten o ekende Orset'iň tutuş baýlygy şonda da başga bir ýurtdy ele geçirjek bolup uruşa başlady. Olam başa baran okyan dünýäniň guruluşyny bilen o ekenler diýmek. Umuman şunun ýaly bir ýagdaý bar. Indi bunyň soraglary bar da sapara bu. Bolýan ýagdaýyň täsiri Türkmenistana näme bolup biler? Soň ýene beýlek nämäni aýtdyk. Postsowet öňkü postsowetiň araçaklarynda bolmagy gaty möhüm diýdik. Soň Türkmenistana täsiri nähili bolup biler? Şo taýlara bize gyzyklandyrýan ýerler şolmy kanýan? Neme kemine sebäpsiz
yalın çıkan ok da tüste çıkan ok denýärler bir neme var. Bu sebepler vardır. Görünýän, görünmeýän. O şuun dören, öň dören, öň ýörüýti dören ýa-da tebigi ýagdaýda dören nemeler vardır. Garagalpak karta teretseňiz, Garagalpakstan, Türkmenistana terhedi vardır. Kazakstan'a terhedi vardır. O Kırgızlara bilmedim. Şu Yok, an böyle yok. bilen o. Kırgızlara yok. O yöne yani dil medeni yapı nemesi oyuncu. Kazak, Kırgız, Karakalpak bir grup kodandır. Yanlışmasam Kıpçak grup kodunu şeyler mi? Kıpçaklar. Nemede. O bir noktorolar çıkıyor da o Kırgızstan öz başına bolup bilmeyen orada toğru alamatı näme bolup bilmeýär. Onu näme yani medeni nemesine yakın neme bağlaman o Özbekistan'a bağladı. Bilýärde. Şu kä problemler seni bölýän, sen tarihini ýazýan, o seni idare edýän Geleceğini keskitlep gidiyorlar da yanlışlar. Täsiri etdiğin, täsiri arasındaki nemeden var. Şolar sen geleceğini çıvyalarda onu şu ulu oyuncular ediyor. Orta Asya'da şolar ýaly konserwir edilen emeli ýagdaýda döredilen bu haçan patlajagy nägumana öldürünü gerek wagt patladıp bilýärler. Däne şu wagt tiýnetseň men bu detallaryna girmesem Özbekistan Ortaýadyň Ukrainadaky edýän hereketlerini gollamady, ýadgar diýerler. Açık bolmasa da duyur şekilli Ortaýadyň neme o duýup biler şekilde etdiler de şunu. Bu da doğru. Yani Özbekistan'ın siyasi nemelerini doğru hataplayan yönü bir kaptalına o şolon eli nemeti hükmen bolaymalılar. Dünyada konflikten hangirsinde arkasında şolor yalak deme yatanlar. Onu gömülü konservirin nemeler de ödörünü gerek vakti neme diyorlar. Türkmenistan yani Ortaýada edýän hereketin ýalňyşlat diýip orta çıkan olsa owanlar bilen neme derdiler, tehdit ederdiler, talip gelýär, basýar. O şerhetlerde tark edip o ittidat emeleler ýalak bir hereketler ederdiler. Ondan bular öz aralaryny oňşan oklur, biz aralýas, biz näme diýip şolar ýalak oyun ýa atyrlar oy şeýtgerýär de boýunlar. Orta Asyanyny herediň mine ýalak demedendirler. Türkmenistan mysal üçin Türkmeniň bir bölegi Owganstandadyr. Atawa oturan yerlerdir, ýöne terhet getilendir. İranam şonu alaktır. Indi Täjik tarapyna geçden, Täjiklerin ýarsy, Owganstanyň içindedir ýarsy. Ödýerindedir, arasyna terhet geçendir. Özbeklerin komşonu alaktır. Onun Özbek bilen Kırgızlaryň arasynda şolar ýalak Fergana Dalina diýip nemesi vardır. Şo taýda mine ýalak nemeni gömüp goýandyrlar. Onu haçan isleteler patlatyp bilýändirler. Indi şu zatları biz akıl yetirip büyüklü düşünüp şolon etjek bolýan zatlaryny edilen o ýaşylyk mı ýamanlyk mı onu da seretmen şoň täsiri minimumy geler ýalak şol ýakadaky döwletler düşünüp etmeliler. Şu zatlaryň öňüni dogly büyüklü çözmeli. Onu Avrupa Birliği şu wagt hiç yer davaty bolýan derler, geregem derler.
Yani Şivet bilen Norvegiýa arasynda granit şertleyin bar öňe granit mi däme bilen olmuş ýany gatnap ýörtüler. Yani şuň elmen aňyr tarapdan şutaj. Hiç bir neme yok da. Onun ödem Norvegiya Avrupa Birliği'nin içinde de değil mi? O NATO içinde öyle şu nemeler kabul ediyor, şunu adapte edilen. Yani serhet davaları hiç vakti yok. Ön kadim zamanlarda bolta bolan Şivetlen aşağında böyle verildi 120 yıl bundan. Ne şu problemleri biz katı büyük bir çözmeliler. Şu tarihimizi atlamamız gerek, onu dikeltmemiz gerek, onu doğru oturtmamız gerek. Şu tüvürün nemesi mün yıl bundan onun yani birinin diline düşünüp bir din nemesi o yaşan elbette aralarında hanlar dörüye nemeler dörüye o Batvalyalar neme diyorlar o urslar elbette ama adamların tarihinde de 5000 yıl ne tarihin yazgılı yeri neme diyen bilen yerleri son 200 binden galanını urs geçipti de 5000 yıl içinde urs neme de onu 20 asırda bu da atlar bahan etmek gerek geldi. Ne şu tayda misal için o terhetler bir şertli o yani kapitala da iş gücüne de rahat siyahat edip bilir yalak yağda döröttü. O da kanunlarda atlaran birine yani zıt terk edilmedi yalak o bir umumi nemeler dörödüldü. Bu da atlan bolması mümkün derler yoluna geçen yani sonunda terk et şertleyin terk et. O bağdarım şunun alak bol ya. Bağdarı açmalı. Terketleri açmalı. Hem birek demedi. Bu paylaş bilmeyen de yok ortada. Yani şu düzgün tertip şu birine uyum sağları alak kanunlar mekanizmler olmalı. Şu da atları haklı getirip o sevit yakada devletleri çözmese minen üstüne oturan alaktır onu kışkırdarlar, kaşarlar, taşından aşalayandır köplenç. Ne onu da sebep şonu itleyendirler ne sebep şu konstitusiyon üt götmen demek diye de. Onun için ne biz olmaydık geliyor şu Orta Asya'daki devletlerin nemesi nemedir daştan upravlat edilen devletlerdir. Bunlar işletilir, istemetilir. Marinetkedir. Yani vatsallar bir devletler. Onun o kellesini kaldırana da ne şu Özbekistanlar, Karakalpakistanlar, bolyan yalaklı atları demesini fitilini yakıp koyuyorlar da. Onu nereden çıktı? Öldür kırada tereddüt dur. Onu tuğut etme de kıyın olayanlar kaya halatlarda. Bunun yetiştiren adam kendir. Ödünden yetiştiriyor da yok man. İçinde orta olmalılar ne bizim ortadan hat orta Türkmenlerimiz kendir. Şöyle oraya yine bu dilin ediyen dadıdır. Dil medeniyetini içine tokya da tədirindən tokya, onun adamından tokya. Orsiyet dem şunda ors dilini biraz ikinci plana düşürsen o yem çığırıp beyirip hücum edip başlayanlar. Yani Türkmenistan'ın tarihinde son 30 yılda kendi olanlar. Yön sen yıl Türkmen dilini ayın aşağını depelep gördüm. Bunun tez çıkmalılar. Şöyle realak bir koşudurlar içinde adaletlik vardır. Güçlü, haklı diyen yalak. Değil mi? Şunun için
Soğukkanlılık bilen bu meseleleri çözülmelidir. O gana neme yol vermelilerdir. Onu kıyınan tağım o eyyem kan çıkan yerler badiye bu yanlıştır. Onu güç bilen yatıracak olup demetmelen değerler düşünüş bolyanlar. O Qaraqalpaqstan Respublika milletin çıkmalı hakkı ve adat dilen yalak nemelerim konstitusiyalarını vaat edip men tanış biliş kalpak nemelerimiz var. O kuruluşan Norveç'e de yeri var. Problemalarını aydiya soruları. Benim elimden bu soruları yalakmatlarak beriyat ko meteli beyle çözülenlerdir. Yani şu at misal için İran'daki Türkmen'in ya Afganistan'daki Türkmen'in probleması için biz tehdit davamız var deyip bunu metelen çözebilmezler. Yönü biz İran bilen ya da Afganistan bilen ya Gürcistan bilen hiçbir territorial dememiz yok yönü. Şu taydaki bizim soydaşlarımız, kirideşlerimiz adam yalak yaşamalı o şonu şart öğretmeli. O şartlar dörülmesi için o beylekler bile deng olmalı. O beylekler deng olunca da yani komşu bilen hayat kurup demedik görmelilerle. Komşu bilen katnaşıkta ortam iki taraf için benim dama peydarlar. O sebebi giden bağlar o bağların ödün demek yani de. Yap yani. Dünyada en önemli de bağlardır. Şu Urslan Köprü'den şu bağlar ele geçirmek için edilendir. Gödüğünde tutup görün mü? Türkmenistan'dan bir 2000 kilometre diametrede daşın aylak görün mü? 4 milyar adamlı bir ulukan bağlar. Avrupa'nın, Amerika'nın küyütetmeyecek bağlar var. Şu taydına kapital rahat hareket etti. İş gücü rahat hareket etti. O iktisadi şartların nemeti, kanuni, o kepillerin nemeti bir açık neme oldu. O tayda uç olma nemeti şanti minimum düşüyordu. Bunun hem mecetin aşağına yankı alım bilim vardır. Biz bu şu nemeli regionu cehaletten çıkarmalı. Bizim en önkü nememiz cahillikten çıkan zaman bu problemlerin özleri o daşından tereden de gülkün çok kalyandır. Cehaletin etiyen dağıtta. O cehalet olması için altyapısını yok koyup gidiptirlerdi. Yani biz bir kemiğine bilen gülleşiyor. Bir yürüyte bir peridaş ederlerler. Ediliyse. Yani o vansanalt görün. O vansanın 60. 70. yılların gödüğünü getirip biliyorsunuz. Şu doğrular bir kinolar nemeler vardır. O vansan şu var. Türkiye'den, İran'dan hiç pette duran neme değil. Orset'ten pette duran neme değil. İnni deneştirip görün. Öyle kömür edecek bir parandırlar. Orset var ya da. Şu Orset'in baran yeri İyidinler şundan alaklat koyuyor. Yani. Ne düzelttiler mi? Yani 30 yıl. Şu tay uç. Sonra Amerikanlar demetti. Kömür deyip vardılar. Yani kömür medip olan yok da. Şu an kömür ederi alak yardaylarım yok. Ne şey. 15 yıllarına köprek kuruluyor yani şu Amerikanların şu tayda. 20 yıl. Hı? 20 yıl. 20 yıl. Yani 2 trilyon plom var. Terişte de var. Yani kömür edip olmadı. Yani o 60. 70. yıllara teritten sonra saat demedik kontrolör o vantan var. Gülle öspörün devlet durmadı. Onun özüne yeterli medeniyetin vardı. O tebliğ şehitlerin vardı. Böyle kadrlarına böyle dörü diyediler. Yani şu vakti yani sosyal nemelerim şu dövrün nemesine tereden hiçbir beyleki devletlerden katfır idealak devlet diğeri alak dağdayım yok.
Ösücün o hemen etkenleri. Bunu şeyle şu at kuvvetlerin yardımına getirmek için ilkler cehaletin altyapını etmeliler. Yürü bir uçtular. Yürü birlerim köp burlar. 79'dan verim. No. Yani konu altyapı diyten sonra onun dini neme başlayarlar, dini tömürüp başlayarlar, şol oyun oynayarlar. Şu at o vantana ankat konuğum etmedi. Gepine düşünürüp bilmeyenler. Cennete gidecek bir yer. Cennete gidecek deyip gören adamları konuğum etip bulunu ankat. Yani o dünyada o yaşayacak diye de bu dünyada ne ayacak kolonuna da geçer diye. Ben demediyen taşından görüyen demem. Biz şu aşağınçılık demediyen orta diye, yani merkeza diye demedi. Cehaletten çıkmalılar. Bizim en nememiz yani koğuşak damarımız diyeyim. Çok cahilliktir, cehalettir. Onu istedik şeklinde oynap bolyandır. Cahilin eliyle oynayandır, o da ankattır. Aklın yetmesi şeyledir. Yani Türkmenistan yardayın. Herhalde görüm. Yani 30 yıllık yıllık bilen deneştirip göreyim. Yani cahilliğin dediler de. Onu bildirmek için şu bilim deme yani yanlış oturtmalı yeterliktir. O bir nesil dahilap bilden o nesil onun öde idnak o nesil dahilap biliyede. O şey demeli regionu 150 yıl iğdeden poliyada. Yani ulu oyunculuğun edip bilen oyunu şu akliyet diyede. Şonlarlık neme var? Temine bilmedim. Düşünürüp bildim mi ya da yönü? Yo düşünüklü. Düşünüklü. Aydın senin aytacakların var mı? Son biz sonra o cevap demesine geçiveririz boştan. Ya, men aytsam kime ne yankı, ne men ayt, peşinde toprak meselesi, misal için tarihte kalındırır deyip, sebebi tarihtaki uruşlara seyreden vakın hakikaten hem gerekli uruşlar vardır. Hatta belki 90% uruşlar toprağın üstünde uruş olandır yani neyle uruş oluyor? Misal için toprağı almalı diye aydalı haysam olsa bir olduğu imperiyalar ya da padişah şu toprağı men almalı diye. Yani alya alandan sonra nimetçeni ile yok. Yani kanun ile alandır. Sonra taşlaya şunu 10 yıldan sonra gerekli diye. Sebebi böyle ölüm gerekli diye şu toprak. Yani şu için şu yerde kan tutmanı oluyor. O bakası atılmaktır. Toprağı almak. Yani gerekli olsa sen neymiş alacaksın yine sonra olur. Yani o orta sırların düzgünü şov oluştur da. İkinciden basılı alınan yeri misal için hazırine aydalı oruslar Orta Asya'da so büyüçülen saklaya da bir Avrupa'na misal verdiniz. Avrupa araçaklarında ne için problemi yok. Araçaklarında olur da büyüçülen çizilen araçak elden yankı sözleşme öyle araçak hemen önemli. Sözleşme olanda hem o yerde uruşuyor var. İki taraf düşünüşmek bilen, kabul etmek bilen, şu yeri granitse deyip kabul etse, iki taraf için hem doğru zat. Yani güçlerin alınanda bir taraf granitse diğer şu yeri, ikinci taraf kabul eden o. Yani gücünün yetmeyeni için şunu vatlayın, kabul eden yağlı kolyandır. Yani son birazcık ayağa alan bunu, yine son önkü tarihe gidip sorap başlar. Ben şuna razı değil. Hazırına hiç bir problemi yok. Misal için Türkmenistan'ın Orus'un el astında olmalı ya da Orta Asya Orus el astında saklamanın probleması yok. Haçan probleması yok. Haçan da Orus'un gücü sonsuz olsa. Hiç bir problema dörep bilmiyor. Yani problema şu yerde. Paysan olsa bir gün Orus gücünü yitiren vakti Okal astındaki yerlerde problema çıkacaktır. Uruşan çıktılar davalar hep bile yansılan dökülüptüler.
Sonsuz güç demek näme demek? Şoň ýaly bir zat barmy? Sonsuz güç. Yok. Mümkin de. Yani dünya hemişe ütkäp duran bolýardyr. Gitdikçe de ütgeýändir. Bir ýerde duran okşuwun güzadyň ýetiri ýok we şuna gaýtyp gelip bilmeýän ýa-da düýne gidip bolmaýan mümkin de zat. Yani sonsuz güç demek sen islendik wagtda gidip gelip bilýän demek sonsuz güç. Ne şol ýok bolsa güç bilen bir ýerni saklap bolmaýar. Ýöne bir mysal bereýin, ol bir stakan suw alyp, şonu güç bilen galdyryň, näçe wagt saklap bilersiň? Ýöne bir stakan suw, bu agramy näme? 200 gramı geçen ol, 300 gramı geçen ol. Yani 1 kilo, yarım kiloda yeten ol şoň agramy. Ýöne şonu näçe wagt saklap bilersiň güç bilen? Ol araçaklary medil şoň ýalykdyr. Ýewropada näme üçin problema ýok? Sebäbi olar ulalaşyk bilen iki tarap bir-birini düşünşmekli, gürleşip adam şekilli diýenden ama medeni formada granitsalar dören olsa Ýewropaň taryhyna seredin o granitsaň üstüne näçe uruslar, näçe gan dökülendir. Şu gün Britanya diýip bir döwlet bardyr, taryhda oň ýalyk döwlet ýok Britanya diýip. Näçe sanat o ýerde ýanky krallyk, karollyk diýil ýani. Öz aralarında özem dowamly uruşandyrlar. Şu an Britanya'daki ulu 4 sanalyk näme bolýar. Öz aralarında dowamly uruşandyrlar. Ýöne iň soňunda nälen bolsa düşündiler, peýdasy ýok da. Uruşýar, o 100 ýyldan beri uruş näme peý, elimizde näme geçdi diýe hissat geçmir. Iň soňunda ýa stol oturulyp gürleşilýär. Ya stol oturulýar diýen näme aýtýan, ýani uslowna. Öz arasında ulalaşyk kabul edilýär. Sözleşme melegelýär. Her taraf kabul edýär. Haýsam bolsa bir şertler. Bu medeniýet diýmek, ýani medeni forma diýmek. Ýa şoň üçin granitsalarda problema ýokdur. Ya öz arasında da şoň ýaly hiç bir problema ýokdur. Bolsa da başga hili çözülýändir. Ýewropany pikir etmän agzy geyip ýok. Fransa bilen aýdaly İtalyan arasında bir ulalaşyksızlyklar vardır. Ulalaşyksızlar vardır. Dogry aýdyp bildim. Yine edil şoň ýalyk beýlekleriň hatda Britanya mysal üçin aýryldy Ýewropadan. Hatda şu Ýewropa girmeýän, ýöne Ýewropaň territoriýasynda yerleşen döwletler bardyr. Ýöne näme üçin uruş bolanok? Ya uruşdan ýanky diplomatiýasy işleýär. Diplomatiýa diýmek medeni formada gürleşmek bilen çözmek, ulalaşyklar bilen çözmek problemany. Ýewropa gaty bolup üçin uruş bilen çözüp bolmaýan problemany. Çözersin, wagtlança çözersin. Yani medeni insan, medeniyetin amaçları, medeniyet ertiğini fikir eden insanlar. Uruş bilen çözsen seni özün için çözersin. Yani sen çağalan yine uruşmalı olar. Deme aydın 21. asırda yine şu kapital rahat terekede diýen olsa, iş uýjum rahat terekede diýen olsa, yine Türkmenler misal için. O sen fabrikan Özbekistan'da da kurup bilýän bolsaň, Owgat'da da kurup bilýän bolsaň, İran'da da, Türkiýede de, sen ulap gidip barýan da, şu taýlan şeýetleri el berýän bolsa, uýumlu bolsa, o saňa da diýänler, şu taýda döwletlere de, halka da diýänler. Ya da bu özbek şey edip bilýän bolsa, näme demesi bar? Hani şoňa ýöne düzgün nemelerini oturtmadılar. O sen hem devletin içine investisiýa ýerendi gowurýa bu tarapdan. O şey gürlüýärler näme diýerler? O serhedin näme? O kynçylyklar näme? O kellede de serhet var. O şol beýniň içindäki serhetleri ýok etmediler. O şol cehaletin nämesi? Onu şey seyredip görsem iki tarafı üçüne peýdaly bolsa o näýle sen onu ýörükde gala demet çekmiş. Döretçi. O katı ýanky serhet meselesi mysal üçin aýdaly ine Özbekistanda ýanky näme bar diýen näme aýdyp bersek onu. Özbekistanda ok var, sende de ýay var. Ýöne bir zat. Ýöne sen özbegem awawlap bilen, ok sen hem awawlap bilmeýän. Arada serhet bolan üçin. Yani şu serhede ayıran gudun ok bilen ýaýy birleşdirip bolýar. Yani düşündürüp bildim yani bu misal ver yani ok ýaý diýse ok ýaý diýip aklyma gelen şol boldy. Serhetleriň hemmesi şoldur bilimde ya da teknologiyada sonu ýokdur yani ösüşün ya da tellehana ýokdur o ýerde. Diňe ösýändir we birleşen wagtdan güýçlenýändir.
istendik şuun bilimler şoňalyk dörendir. Hemmez adam. Misal üçin ýanky Einstein energiýanyň ýanky atom bombasynyň ýene atom bombasyny Einstein ýasanyp ýene şoň ýazan formulalarının netijesinde yasan adamlar oldu. Einstein onların neyden yazdı, ne edip yazdı? Fulton vardır ondan. Yani başlangıçında diyeyim. Çondan gelgen bir zattır. O Einstein iş adam edip bilmeyen eğer önkü, yani fundamental olmasa. Çolara seyretsen biri Amerika'dan bir zat edendir ya da biri Grek, biri Avrupa, biri Arap'tır, biri Mongollardan bir zat alandırlar. Yani bu zatların hem mesela birleşik aslında yine birleşik. Yani şu birleşik ben güç oldu yani ya da önüp yani. Yani şu Granitsanı koyan gudun yani Türkmenistan'da da yine satmayan koyunu öttü diye atıp görürler Granitsa'dan. Ya da yine şuna benzer terörist diye atacaklar hem mesela. Düşünce de şu oldu yani. Granitsanı bozmak demek onu yöne koyan sapara ama böyle komşun değil. Şimdi sen yanlışlık komşun oyna. Şimdi sene geçmiyorsun yani çağdan geçipler çağa Granitsa bilen ama yani komşun oyna işte komşun çağdan daşlap kolsa o medeniyetmiş o. O bir akıl var o yerde. Türkmenistan'da bolyan zatlar bular. Bolyanmış onu alırsa. Ya aydın şu görünen cay var ana. Tamam. Bu komşunun cayı da aramızda hiç tat yok. Bir davamızda yok, hiç tadımda yok. Yine çıktaycı. Şimdi nemedeli, cemleli biz bu temanın son soru cevaba geçelim. Yani iyilleşlerimiz hem soru olanı versinler. Ben nemeni aytsam, yani göreyen zadım aytsam da umumu problemanın birinci dene problemanın nämediğini köpçülüğe düşündürmeli. Ekranlarda aydılmalı. Ekrana çıkma mümkünçülüğü olan adamların köpüsü ya Orsiýada hizmet ediyor. Bu dine Türkmenistan'a değiştiler. Özbekistan'a da Kazakistan'a da değişli. Asıl problemadan uzaklaştırıp başka bir zadın gururunu ediyorlar da. Şoları koymalı, onları tanımalı, dinlemeli değil. Yani dinlemeli de, yani kabul etmeli değil. Yani asıl problemi ne mi? Asıl problemi Orta Asya'nın enteresan bir kolonya ya da kolonyal bir nemede statusta devam ediyendi. Başka zatlar şonu düşünmeli. Yani bar o qaharımız, gazabımız, nämäňiz var olsa diňe Türkmenistan üçin aýdam, hemme tutuş Orta Azia üçin aýdam. Orsaýda dogry garatmaly bunu. Yani şonda hemme problemalarımız çözülýär. Yani şu zatlaryň arkasında yani näçesan diktator gelen olsa da ya da durýan olsa da şu an mesela Putin'in arkasında duruyor. Yani Özbekistan bilen bağlanışıklı bir azırak neme varsa Özbekistan näme olsa da Orsun arbitasından iň sessiz uzaklaşan yurtların biri. O sessiz uzaklaşıyor. Bulan Putin'in hoşuna gidiyen değildir. Yani belki şu an ol ettirmedim onu ne belli. Yani şu an etmedik olsa da bir vaat yani düğü tutulan da yani yine de Orslar tarafından tutulan şu taylara seyretmeli yani vuruşup ayrılıp ya koşulup bir zatlar edip olmuyor yani Orta Asya'nın problemaları yanlış düşüncede. Arbitratı yani şu güneş sistemi var ana. Demeler bunun başından aylanayan ortaya güneş sistemi diye de. Arbitrat. O bizim aylanayan Orta Asya'da üretilen aylanayan arbitratı yanlış yani Ors arbitratına da aylanayan da. Yanlış şonu çözmen ortada ötmesi mümkün değil de. Orta düşman olmalı da dilen neme değil. O düşman olma, o kârın peydan nemen orta katlaş neme onu yönü arbitani, şon arbitratından çıkmalılar. O hem medeni, hem siyasi, hem askeri, hem menemetin içine sokunlar. Şon arbitratından çıkıp bilen olur. Düşünce nemetem şonlarlık, o oradan yokucuk çıkıp bilmedi yalan şeyleri alt yapısını edittirler de. Sen şondan çıkman,
Bu ilkulak dillen başlayanlar. Dili nemetmendir. Ortak dili ne hemçin orta dili olmalı. Ben fikrimce. Ama tarihi öğrenmeli. O tarihi öğrenmeli. Yine bir kısa aydık geçtik de. Ne Mardan Meruf diye de. Sonra Bağdat'a çeldi. Bu tarafına yani Pakistan'ın emirlerine Hindistan'ın emretmesi için. Şu bir dille tercümesiz demez. Ticaret demezdirler, uruşturlarım. Demezdirler. Ta şu Bağdat demetine çeldi. Ne şu teritoriyalar var. Şu at düşünüşü bilenler senin. Tercümeci bilenin düşünüş bilen de uruşmalı ol yani. Buna yürütü bölülür. Olmasa ne yüpek yollup yol var akene. Onu bileyen şeyler mi? Şöyle hemçin bölülür. Yapıldı. O kim yaptı? Ne? Şu Orset o vantan demesinden şu tayinleri yapıyorlar. Şu yol yapılan tom şu region o neylik iyi de galli. Beylek nemedi. Olmasa Kıtay ya şu neme medeniyetin neme öcüğü Çin'in medeniyeti 5.000 yıl. Ardından ne buradan iyi de galli. Ne? Şu oyunlar. Şu yankı komünikasyonu çeklendiren ya ketiyen sonradan alım bilimem medeniyetim hem ne bedeniyendir. Müdüriyendir. Şöyle yani açıp bir yapalım. Türkiye'nin bir de bu değişli yer bağdığını tabi yıkılan o başladık da. Şu tarihi nemetleri noktur orada. Sonra ürüneyen adamlara pan-Türkist deyip nunglat o bizim şu Türkü devletinin halklarının içinden çıkan adamları, aydın adamları yok ettiler. Kim yok etti? Ors yani son öz arbitatını aylandırıp gören devlet etti şu an. Olmasa biz arada bir Türkmenistan'ın bir dilçi nemesi var arada uzun ettik de. Yani şöyle Başkırıstan'da, Tatarstan'da, üniversitelerde muallim olup gören adamların Türkmen o dilleri yani yakın. Yani şu at niteredik görün, yani 100 yıldan sonra. Neyle? Pikraydip bolanak. Dilde pikraydip bolanak. 100 yıldan O sonra. Türkü dillerinden bilem yok. Ne sen tarihim şol oraya diye, yoyup ya diye diline hem demeyem şol yani ötmediğin için, birleşmediğin için alt yapıt deme diyorlardı. Ne 92. yıl ne bir ayetlerinin o şu Orta Asya Beşir Republikanı bir erik getirdik de. Şu ne ben. Onun hem de oyunlar sonradan son başladı. Yani Türkmen başlarım sonradan son öğret başladı. Bunları böyle başına güvermeler tehdir etmeden bunlar birleşti yine şu Pan-Türkiye'nin demedik ki diye demeleri. Onun sonradan da yem demedik başlandırdılar. Yani şeylere kemiğine bizim düşünüşümüz. Hava. Sapara bir sözleme aydan sonra çok birleşip bilmeyenin yine bir sebebi şol yani birlik Avrupa Birliği Avrupa Birliği olup bilmeyenin yine bir sebebi vardır. Olan post Sovyetlerde ya da eski sistemasının kurulurken bir nemesi vardır. Liderlik meselesi. O. Her bir çağda, her bir adamda, şol eski dövründe yaşayan ya da eğitim alan adamın hemmesinde liderlik ne diyeceğim var. Düşüncesi vardır. Talağı vardır. Lider olmalı. Şimdi birleşsen hazır
Lider kim olacak? Hazır Orta Asya birleşiği deyip bir birleşik kuracak olsam onda näme birinci Kazakistan çıkar yine biz şoňa yol başçylyk etjek diýer. Ama yol başçy näme ýerler? Yani şol hökman şol problema çıkacaktır. Türkmenistan çıkar biz yol başçylyk etjek diýer. Tarihi birazcık tarihten her kimin öz bir tarihi Orta Asya'nın bir sana tarihi vardır. Yani şu an 5 tane tarihtir. Paralel birbiriyle. Ha. Her kim özüçe tarih, her kime özüçe onam kim etti? SSR'ın sisteması etti. Yine şu problemi da var o yerde. O Lenin hakkında koşkuyu atlattırdılar da Lenin liderimiz deyip. Yani Son hem de lider olmak isteyen. Atamız değiller. Bize yatlamadık, bize başka zatlar yatlattılar. Kimin o nemede de vardır. Mektep çağlarında da servet bir zatta. Servet zat oldu. Çağanı prezident partisi deyip ayrı bir parta bir sanat çağına oturup yanır. Beyleki 20 sanat çağında şoňa seredip ýeköz ol oturup beylekler hem 2 oturup yanır. Yine 10 yıl şeyde okat geçti. Gözümüne getirip bilýärmi şol çağalıktan kellesine goýulýar bu zatlar bizde hem mezat gülerler birlik asmanımız asuda. Asmanımız asuda diyen zat Orslarda da var eken. Olaram ulan ya asmanımız asuda diye. Kim? Orslarda da var eken şol düşünce. Asuda asmanı aşağı. Yo hemmesi izarlap görsen şu aýdylýan zatlaryň hemmesi şo nemeden gelýär sebäbi. Arbiter şu yani şu devletinden çıkmadan bu zatlardan çıkıp bolan o. Ya komünistlerin gelen wagtynda ine baýlar öldürdük, ýok etdik, indi asmanymyz asuda. Bundan soň hemme zat gowy diýilen düşünjäniň demesi bu. Emine sorulara geçelim. Hawa. Wagt gitti binämeler. Hawa soru var. Hawa täze Türkmenistanda oldu ödüp ösüp barýan döwletler döwlet adyna yetmek üçin diýe näçe ýyl gerek bolar diýip sorapdyr. Ben öňe aýdypdym ýene bir sapar jogap bereň. 50-100 ýyl arasy var gerek bolar. Aydın sen onun ýaly diýip aýtsaň hiç kim gurmaz ya bular geleceğe pikir edip nemeden O yetir gerek. Ertir gerek bize Aydın on yazatları. Men neme deyin Aydın'dan satın almak täze Türkmenistan menden alın. Neme var da Türkiye'de habar neme kanallar var da biri iqtisadiyetin o gittikçe ervet olan diye beylek sen gohu olan diye da son ervet olan yerden alman berden alın deyip neme diye de şonun ýaly bir nemesi var. Türkmenistan ösüp barýar diýmek bir umum bir soru. Ösmek bu haýsy tarapdan ösmek? Sosial tarap ýa-ni sosial däl de kültür tarapyndan, kultura tarapyndan ösmekmi? Iqtisadiyet tarapyndan ösmekmi? O ýa bilim tarapyndan ösmekmi? Kemine men soragy düşünýüşim boýunça özüme jogap bereň gysgaça. Senden satyn almasylar ýene. Yine şunlarla bir zat vardır. Türkmenistan'da aydalı işçilerinin hakkının verilmeli demek o pulunun derden hak eti işçinin hakkı, işverenin hakkı, firmaların, bankların hakkı ya da olan hukukları verilmeli demek bu zat 2-3 yılın içinde düzeldirip oynayan bir zattır. Ya da azık, ükçünçülüğü deydi o zatlar 2 yılın içinde çözülüp olmuyor. Yani azık probleması o novata durulýar, ýene şu zatları çözmek gaty ansat ol döwletiň işem däl bolýar, ýöne çözülüp gidilýär. İki sanat ýa-ni kanun. Adamlar öýleri çözýär bunu sen öğretdim. Türkmenistan'da misal üçin işçi diýeli yetiştirmek, misal üçin sığır yetiştirmeli, goýun yetiştirmeli, peýnir ýasamaly ýa-da beýleki iş ýerleri bolsun. Ol işleri edip biljek türkmen barmy şuňky bar. Hakykatdan hem bar. Şoň üçin olary ýola goýmak ansatdyr we beýska wagtyň içinde boljakdyr. Ýöne soragda ösen ýurtlaryň hatarına giýmek diýmek sen öndüren önümiň ýa-ni ýokary hili önüm mi diýilýär, näme diýilýär o önümleri? Mysal üçin telefon vardır, maşin vardır. Atma değeri ýyüksek, ýokary. Soňam ýene bir sorak soramal mukan diýen bu taýda. Ösen ýurtlaryň hatarına iň soňky giren ýurtlar haýsy ýurtlar ine? Bir misal barmy ösen ýurtlaryň hatarına girmek diýilen düşünje? Menin pikirimçe Güney Orta Koreýa var, soň Singapur var.
Başka da bir yurt aklıma gelen yok. Hatta Gündoğar Avrupa'da da yok. Demek kemiğine o benim satayın innisi demeğiniz bilginiz sattınız. Ösen yurt olması için adamlar yani hili diyenler hili yani hiliyende bir yani daş şekillemesi derlerinin sadranya yani beyin demesi. O bir spesalitin yetişmesi için yani her şey gerek. O ne da 40 30 yıl ardından o yönü bir sen spesalik yetiştiriyor. O seni östürecek, öten yurt edecek adamlar, sonuç adamlardır. Sen de şu ovadan teyze Türkmenistan'ı kurdum. Yönü sen şu düğünkü sene, kemiğine, düğünkü kemiğine. Sen aman oldun, senin düğün kaman. Näçe lütken de öğrenme teret kur, näçe lütkap bilecek. O sen bir hüner edinmeli. O bilgi edinmeli. Şonu ikunet olmayanı bilen o bir kavir için bir yıl gerektir. Kavir için 6 ay gerektir. Kavir hüner kar için 10 yıl gerektir. Ne sonra alak ne mi? Sen onu ne hile kurnağında da o deme rapçatlardan maşininden yalak derler. Adamlardan var hatta. Sen hilin adamın hili yani vermiliği yani ösmerler. O sığırım tüyt versin yok olunması yalak. Ne medliye de. Ne şurada bir yılla olanda derler. Şunun ben Süet vardı. Kurrum verdim tebebi. Şunu öğrendim de. Şunun 60. yıllardaki tüytlerinin sığır vermemesi, sığırlarının tüyt versi. Türkmenistan'ın kâlarken de şu at 2,5 ton, 3 ton, 5 ton. Şu at 11 ton, 12 ton. Tüyt veriyorlar bir yıllar, bir sığır. Şu sığırlar, tohum şu, böyle tohum böyle işte kovdan kovu. Sonra bir yıllık bolana o. Etcek bir yıllık bolana. Ne? Cemiyetim şunun arak bir da. Önümçülüğüm şunun arak. Sen yetir boyun çıkarıp bilesin yok var. Yani tam oluyor öndürmek için. O bu devletin nemesine kâti yetene onda. Sapara yine ben bir zat kurum vereyim. Kim olmanına yıllar 5-10'nun spesyalist yani injiner yetişip duran neme alt yapısı gerek. Ben bir zat düşündürüp vereyim. Bunun 3 ayrılıyata şu an dünyanın demesin. Ösmedik yurtlar, ösüp barayan yurtlar ve ösen yurtlar deyip 3 ayrılıyor. Ösen yurtların hatarına girmek yankı aydan sağına 50-100 yıl. Olan yankı hem mezadın doğru gitse. Yani Türkmenistan'ın birinci etmeli zadı ösüp barayan yurtlar hatarına girmek. Ösüp barayan. Şu an ösmedik yurtlarda. Ösüp barayan yurtların hatarında da 50 yıl, 100 yıl kalıp bilseniz sonra ösen yurtların hatarına girmenemeniz yokarlan ya da geçben bilyaniz. Şol neme doğru düşünmeli biz dine ösen yurtların gurun ne diyez? Yani sözüne mi ulanıyaz ösen yurtlar deyip bir söze mi ulanıyaz? Yani ösmedik yurt kimler? Yani, ne için Afrika'da ösen yurt yok bir sene. Ösüp barayan yurtlar var yani ösen yurt yok. Şunun yağlı bir neme. Ne için Rusya ösen yurtlarda değil. Hiç fikir ettiniz mi? Güçlü Ruslar, Putin, Kremlin yankı. Rus imperiyası mı diyorlar. Ne hilat verseniz şimdi. Ne için Rusya ösen yurtlar hatarında değil. Şunun yağlı yankı. Bunun şartları ağırdır ösen yurt demek için. Ösen yurtlarda hemme taraflayın. Ösülyandır. Ya bizim Türkmenlerimiz kemiğine öz borçlu düşünüyorlar mükemmel. Bağlıkken şunu satıp bol şeydi paylat verdin. Bunların bir de kovu yaşar. Kovu yaşayan orada da ötenin ol ya diyen yağlar bir neme var da. Yani kuvvet olacak diyorlar. Hep şey diyorlar.
put baylanyan olmalı. Düşünceleri sonralar. O ne bay olongda da işte yani garibi olayanın ortada durmuş görkemi o. Devam edeli. Yöne şu Terzi Türkmenistan'da yine şu halk bugünkü halk diye adlandırıyoruz. Yani köpçülük ya da Türkmenistan'ın ilatı bir karar alıp bilyen dereceye gelen son o gün günden kovalaşacağı belli zaten. Yani erkeğin şu günden kovalar ondan sonra gün ondan kovalar son ya da yavaş yavaş değiller o neyse. Yani şu ösen yurtlarda kendine men inleme yeri Türkmen haçan bir filosof yetiştiriyor. Yani şu katı vaciptir zaten. Filosof yetiştirmen ösen yurt olup bilmeyen mümkün değil. Filosofyan yok yerinde doğru soru verilen değildir. Berip bilmeyen soru, dine filosoflar doğru soru ortaya koyandır. Soru gönü filosof koyup biliyor. Başka hiç kim koyup bilen o. Demet cemiyetin ötüşüne demetine geleceğine bağlı sorular Divayttan doğru var. Ne demek bu soru demetin aydın. Ne Türkmenistan'da o filosof ilimlerinin doktoru deyip o ben bilenme bir belki de başka bağdır o. Şu kimdiğini biliyorsunuz mu? Tanrı Halif geldi. O şonu yine 20 yaşına orada emettiler deyip o uru öldürdüler. Kıyna öldürdüler. Ayaklarını dövüp. Yine indi şu filosofu 100 yılda da yetiştirip bilmeyenlerden şu uru öldürenler yine uru öldürenler yine 100 yılda da yetiştirip bilmeyenler. Şimdi Türkmenistan'ım şu urup öldürenlerin eline geçti de şolar idare ediyorlar da şu yani korku nemeleri. Netbakçılığın sonundandır. Biri oğurlak gidiptir, onun eli beyle bu demesi dilen rahatlardan nedir? Ne büyük demesi ne aydın yani şu sorun üstüne ertti de. Ne şu filosof ilimlerinin doktordur. Hem yürüydük hem demek. Yok problemanı doğru ortaya çıkarıp bilmek için doğru soru sormalı. Ondan sonra yani adam uru öldüren olsan son Türkmenistan'ın hazırki düşen yağdayı kabul edilip bilinecek bir yağdayı. Ona da terörist deyip takma taktılar. Halk dönük, vatan dönük. O sizin yani dönük bilen kahraman tanımında o bu soru alamattır. Kimin dönük? O kim kahraman diyen ters neme diyen orada durmuşsun bu ters tarafa gitmeli oluyor. Sapara devam edelim sorular var da. Kızıklı tema bunu başka bir gün belki ele de alıp biliriz. Özbekistan'da çıkan vaka sebebiyle Türkmenistan yolları yapmak için yani hasım güçlü yapmak için ya da yapmana devam etmek için bahane olup bilir mi deyip soraktır. Demez. Ben cevap vereyim şu temine. Türkmenistan'ın bahanesi yokken ben yolu aşağı gelip halka bildirendir. Resmi deme Türkmenistan şunun aydın rahatları yerinde ama tersini okumalıdır. Ya da doğru okuyup bilmelidir. O yolu aşağı geliyor. Şu anda yol yaptım diye de o bir samolyot gördüm. Bunu açtık bir şeyle nemeler halkın beyninde mi diyenler. Ne yol açılanına yani Türkmen hükümetine maddi taraftan, iktisadi taraftan ulukan ağramam yok da. Yani ben şu hava katlağı nemelerine yolu açan neyse dünyada AB firmalar kendine. İş tapkandıran şolar ne Türkmenistan'ın şu anki aeroport nemeleri 5 vilayette 5 tane aeroport var. Şolar günlük kabul etbilme kapasitesi yani mecburi dine aşkıvat günlük
100 reisi kabul etbilýär de. Geliş gidiş. Bunlar 100. Onun kalan 5 demese min ağından edip bilýär. 150 de çıkarıp bilýär. O kalan 5'den olurum 100 200. Günne ne 4-500 deme reis Türkmenistan'dan uçak iki tarafı hareket etbilýär de. O da Türkmenistan'ın yani güýji yeten oklardan diýmelerdir. O dünýäň ähli avia kompaniýalary neme diýär de. O gelen giden hem pulunu ödü töleýär. O şonun alak bolanna o sizin hem gelmäňiz gitmäňiz ardan bolýar. Demekçe yani demetine yetýär de. O ýöre Türkmenistan şunu edýänlerdir. Yani yolu açtı diyen de demek, yaptım diyen demek. O açan da ne? Buna ullokan akılım değil adam gereken. Ay Murat, 2 ay bundan öň yollar açılýar diýip. Ayın birinde. Açmayanın sebebi korkýar. O Kırgızlardan korkunok. Yani Kemineden korkýar, Aydın'dan korkýar, menden korkýar, senden korkýar. Kıyılamızdan korkýar. Ne bizden korkýar. Başka işlerden korkunok. Ödüm Hudaýdan emerwet neme şondan hat neme korkýar. Korkulur, giýji ýatan oklar. Kırgızstan bahane dämeseler neme del. Karona da bahane der. Yani karona dünýä karona girip çykdy. O döwletin ýap görünýär. Umuman Ne meteler şo taýdan. Sapara bahana bolar diýär umuman. Sebäp bolar ýa-da. Aydın barmy aýtjak zadym mene? Mene goşmak isleýän zadym ýok. Sapara aýtdy. Ya o bahane meselesi, o hıpman bir bahane gerekler. Yollar yapıldı, yöne şonu açmalı, nerede açmalı? Bu açmak demek eýen bir özüne jogapkärçilik alıp edýän işine yollar açmalı. Yani kıyın mesele de değil aslında yollar açmak. Yöne şonu açıp bilecek şol kontinentde Türkmenistan'da ön fikrimçe kadro yok. Yollar açıp bilecek. Yani yollar açıp bilecek diysem o yine Saparağına aydışı alıp çözüler o meseleler. Onun için Türkmen hava yolları gerek değil. Sen öz hava yollarının bolmağı gerek değil. Mümkün değil. Ya da hava yolları da gerek değil. Yine yolları açıp İran'a havar etsin, Özbekistan'a havar etsin. Men vatandaşlarım gelye yöne şo yerden uçup toňan maşin bilen taksi bilen geçip istendik adayda geçip bolýar. Azerbaycan'ın üstünden geçip bolýar. Yöne men vatandaşlar içine alacak diýmeli. Bir sözlen bilen bitkendir. Näme yöne o gelen vatandaş çıkan vatandaş değil de yani birazcık olsa da sözden vurup bilgen vatandaşlar gelecek. Yani şonu näde çözmeli? Yine bu problemanı çözüp bilen oklar. Başka hiç adam değil. O bolya yine käbir halatında ağırrak bir yükü kaldıryan öyle tamam şonu kaldıranda aşağı koyup bolanokda. Yani kıştanga vardır. Öz ağıramın bilen ya da kaldırıp bilen. Yani ağır ştanganı kaldıranda şonu aşağı koymak katı kıyındır. Elinde saklayıp durursun titrer. Bular şo yolu yaptılar yani açmalar indi açıp bilen oklarda. Ne yapsın? Güýje. Aydın ben şu hova nemeleri bilen bir yerde durmuşumun nimetine meşgul oldum da. Ben yani Soçu'da PVO diye de protivazduş abaronu da kulluk ettim de. Onun şu hava tahatını 24 saat kontrol edip dedik de. Her 6 saatten jurust var. Ne Soçu aeroportu vardı. O Soçu'da her 10 minutda bir pasatka bir usulot bolýar da. Tik baktılar. O da Soçu'nun aeroportu 70. ýylyň gurulma edildi. O 71. ýyl arma etdim de. O ne şu Türkmenistan'a Beşer neme obus vardı. Daha şol Çerjov, Krasnavod, Aşgabat. Şonun aeroportu var. Hem de jetem şu 70. ýyllar Soçu'nun aeroportundan o bu neme. Ya sen bular 10 minutdan bolsa sen 15 minutdan bir tamalyot gowup bir tamalyot uçup bilýär. O şoň üçin şo nemeleri gözüňe alanda 500 reis, bir ýylda bir günde 500 reis bilen dünýäni aşap bilýär da ýeni mänem de. Odam ýöne şu wagt
Hatem beter şu hatta boş avia kampanyalar var. Dem samolyotun demesi günde uçmalıdır. Ya pul şomular gaben ya da. Bu samolyot uçmasa ödünü deme akupade Ziyan veriyor. o sen yani ruhsat veremeler. Hava sahanı açyan da şertler şunlarla. Şunlarla giden aytan Türkmenistan ödü pulonmadan yani. Ne bütün tapya hizmetini veriyor. On pulun alıyor. Turist geliyor, turist gidiyor. Bunun etip göründü atlayı hem mi yani normal adamın 20. atırda edip bilecek adam derler. Ne? Devlet aeroport bulmadı gerek. Yani kurulun hem mi adam var. Yani yol açılanında şey bu açılıyor. O kalın ben aşacak diydim yok ben yapacak dedim bu ya. Onun yani bulun dilinden çıkan da adı doğru okumalı. Altına sıra. Ağzından çıkan da adım hem mecesin tersine yüzeyden para tersine diyordu. Devam edelim. Bir spesyalist nerede yetişmeli diye ya da yetişer deyse kas doğru olmuş yani. Spesyalist komünist demesinde yetişmeye ya da bir kolektif bir cemiyette de yetişmeye ya da bir dini cemiyette de yetişmeye kıyınansak da. Sebebi näme diýip sorasaňyz, spesyalist diýmek öz başdak şahsiýet diýmekdir. Öz kellesine bir adam diýmekdir. Hiç kim şoňa goşulmaly däl, hiç kim garşmaly däl. Ýene şonda yetişýär. Yetişen halatında da aydaly, ýa-ni komünizmde yetişdi ýa-ni ýene bir ýerde Türkmenistanyň içinde yetişdi diýeli. Yetişenden soň çık ya başga bir ýurda, ýa-ni o ýurtda dowam edýär. Şonuň ýaly bir ýagdaý umumyň Türkmenistanyň içinde yetişmeye birinciden şertleri ýok, ikinciden hem yetişen halatında da seni ýok etmeli. Ýa-ni cemiyet ýok edýär ol. Nämede däl? Gurbanyl ýok edýändir diýip pikir edip bermem. Cemiyet ýa-ni O ya şu profesör Taanulu Hallifi ýok etdiler ýaly edýär. ine. Mutal ö tarihini bilen doktor. Şu wagt bolup duranda adam bilen dok. Ne sizin iň uly betbagçylygyňyz şudur. Bilinmeýändiňem sebäbi bu datlyk hiç bir gündeme çykan nokta. Gündeme çykmak diýmek ne bizim size gurrun verişimi diýerler. Bilýän adam käne. Kän zat bilýän adam. Ne şolar gurlemeliler. O bilgini ýanyň bilen o dünya äkitler şonun lokan jenayetim ýokdur. Sen ot ýalak gelip ot ýalak ýaşak giden adam bolýar. O bilgini paýlaşylýandyr. Paýlaşyp baý bolup bolýandyr. Şu paýlaşman baý bolup bolýandyr. Onu biz käbir firmalardan misal getirdik de. Ne WhatsApp butdur. Siz bilen paýlaşýar demek. Ödem butdur. WhatsApp'ın bakaty ne Bersanak Türkiye iň uly firmalaryň jeminden lokanna ne paýlaşma diýilýän zat şonlarla YouTube'um şonlarla Google'da şonlarla bu taýda paýlaşýan bilýän paýlaşýan şonuň ýaly umuman şu şahsiýetiň ýok ýerinde spesyalist döremeli däl. Dörep bilmeýär. Erkin bolmadyk ýerde şahsiýetem dörep bilen ok. Bilimem bolýanlardyr. No gün watar bilen beýleki ösmedik ýurtlaryň ýa-da ösüp barýan ýurtlaryň arasyndaky tapawut erkinlikdir. Erkinliği haçan nemetdiler bular? Doğulu. Ýewropa erkinliği doğulu gowuşan wagtlar eýem 18-nji asyrdy. 18-nji asyrdan bäri Ýewropa erkin. Yani her bir adam erkin. Her bir şahsiýet erkin. O ilim bilime erkin etmeli. Bize o ýygyň portretini demedik, onu çokunup görmeler. O nähilek bor. O taýdan ilim bilim bilgi çykarmaly. Ketken hakları hemme de tertene. Şonuň üçin o liderem ýokdur. Piderem ýokdur diýär hamur adam aýtýarlar. Näme ne kitaplarda Berdi Muhammedowyň ýa-da Niýazowyň suratlary baý bolsa, sizi ne çağan gelecek nesili şolong derejesinde şolardan aşağıda bolmaly, ýokaryga çykyp bilen o tebiğine de gatagan diýen ýaly.
o şolun derecesine yani şu at Türkmenistan'ın ýagdaýy Niýazow ýa-da Berdimuhammedow derejesindäki adamlar bolaňy üçin şoňa iýindirenler üçin şundalyk ýaşaýar. Başga zat däl bu demetini ortadan kirtden o Ýewreýden nämeden gözläp görme. Bunu bile ýaşap elin güleni diýär. Şunu demeden mollumam düşünen ok şu. Kıyınlayan yeri, o direktörüm düşünün o. Yokorda, yani yokor oku jaýlaryna reaktörü, proreaktörü olağan demet ne der, tüň ne derler. 20 000, 30 000, 50 000 ver para. Student kabul edip bilýärler. Şol bolan gyzyklandyrýanlar. Onu galany aýnan kim türse şo türsün. O ortadan betbarçylyk şodur. Başka yok olsa devam edýäs. Putin'in Türkmenistan'a barma maksady näme ekan diýip sorap durýar ýyldaşymyz. Sapara siz näme daýym bar bolsa, bolmasa menem aýdyp biler. Yani sen özüň aýdyp berýär, men şu Putin'i Men aýdaýyn birinji. Aýdyň aýt. demek. Men ine şu zatlara häzir hiç ýyly ama. Yani Türkmenistan'ın prezidenti daşına gidip biri bilen bir bağlaşık ya da medalda kırkeliye ya da biri Türkmenistan'ın Servan bilen görüşýärler, burada atlar gol çekişýärler. Hiç gelin nämesi yok. Sebebi 30 yıldan beri ähli edilen işlerde bir hiç yeni halk için, köpçülük için ya da bir devlet için çok Türkmenistan devleti bilýän olsa, şoň için bähti hiç isade edilen däldir. Hatta o zatlar yasama oyun deyip hasaplayan, yani sahna, yani meneme o sahnanı tamaşa etmene vaktim yok da. Katı arzan sahnanı değil. Başka hiç zat değil. Yani ben şunu ne edeyim? Özüm içinde başka zatlar olup bilir, ben görmeyen zadım. Yani Ben görýän zadymy aýdyp berýän aýdyn, ruhsat bersen. Yine Kaspı problemasyny çözmek üçin edip adı Kaspiyski samitli 6. Ne şu tayda ortak bağ olsa Kaspı problemati ortaň kontrolüni bolmaly bek bolýar. Ne bu terjimesi şondalyk bolmaly. Ors üçin çödülür. Görüp orta başkada ýaşaly tanak neme var, döwlet bar. Şolar üçin hiç wagt çödül. Özüň sen çok arbitrasyny aýlanyp ýören adam. Sen şoňa diýen etdirem. Ýok. Şoň üçin de gaz nev kendir kat wateýinde. Ta Ýewropa barýanlar. Azerbaycan golay bolan soň onu gaty neme problemalar bilen çözdüler de. Çözýän ortalar gadyň Ýewropa kardy. Newtiň jurnaly. Akyn ol. Maksat şol. O gelip diýenler o zatlar ellerini gidip barýardy. O Orta Aziýada arbitratyndaky adamlar demeler ya Kazakistan tezini bildirdi demedi bu uğradı. Özbekistan şonlarla. Tacikistan'a varanlar sonra demeye gelenler. TV'm şol, başka demesi yok. Beydavom de yok. Bolon yerim yok. Orsine Türkmenistan'dan Ýewropa çendi drujba dip Gazprom Neftaprovod çektiler de. Türkmenistan'a peýda bolýar şu. Şol zatlaryň 70 ýylla reklamasyny seyredim. Näme edek reklama. Hemme zat ýa-ni aýdyň aýşýaly sahna. O taýda hakyky iş etmek üçin däl, şu sahnanyň magnasyny näme diýip sorasaňyz, meniň görýän zatym bu psikologik bir zat näme diýär. Ýa näme de bolsa da Putin'e onanýan, Putin'in o güýçlüdigine onanýan diýeli goşatyrnak içinde. Şo boýunça da duran adamlar bar da, ýa-ni öz pozisiýasy diýil ýa-da şo pozisiýasyny gorap duran adamlar bar, durşuny.
Soň ine şolara bir göwünlük owa bolmaly. Biz entek bar, ine Putin dowa kakaňyz entek giden ok. Siz hem gitmän diýen ýaly bir zat owa bolup biler ýöne. Onun daşında bir hakyky bir iş etmek üçin ýa bir zat etmek üçin dowa gelen oklar. Siyasat üçin ýa-ni göz boýagçylyk bilýäňiz ýa bu kommunistleriň döwründen bäri şu neçelli hemme zat göz boýag nemes bilen gyzyklanýardy bular. Hem siyasat hem şol, önümçilik hem şol. Hatta önümçiliginde de göz boýagçylyk bardy. Soň bu hiç zatına da öňüp bolmaýardy. Yo onana neme kemini şolur şu taýdan şu meselen çöze endi de şu töwrükdäk milletlerin nemesine nemesi yok da. Yani ortada da çıkıp diyor çözülönümde meseleleri. Yol problemi de yok. Avrupa'na iknalık pro demirgalık akım dip demet. Halkı baymy. Seyretip görmüň. Ol näme benzediňine o Serdar şu at gezdirip görler velayetlerin arasında. Şon ýa bir zat kirdim. Sahnada. Dowam edeli. Emel Zehin adamın yerini tutup bilermi diye gelecekte. Bunu täze Türkmenistan'da ya da dünyada täsiri nähili olur deyip sorapdyr. Emel Zehin'i yatayan adam oldu. O yatan o, öldüren o. Neme var bu? Öz öğrenýän diýip bu protokollar barsa para men kendi ýeňişe görmedim. Azırak bilýän. Ýöne iş üstünde bir ýeri var bunun. Google ulanýandyr şu. Benim bilişim neme? Ýa şu an dünýäde açyk bilinýän de, ýani gizleýänlerini bilemok. Açyk bilinýäni Google'dyr iň esasy nemesi. Emel Zehin'i ýöredýän. Şol işe alma nemesinde şu Emel Zehin ulanýan eken. Köp ýyldan bäri häzirçe. Ýani Google'a işe girjek bolsaňyz size bir Emel Zehin işe alýarsan olan bir problema çykypdyr da erkekler köprek alýan eken işe. Soň bu taýda neme çık ya? Ayal erkek ayrımçılık edilýär diýip o problem gozgalýar-da. Ondan soň görseler onu adam eden hoken Emel Zehin edýän eken. Soň olam belli bir protokollara soň käbir maglumatlaryna geçýän eken. Soň şo taýdan saýlýan eken. Näme bir erkekler üstün görýän eken. Ýa-ni erkekligi üçin däl de onun käbir maglumatlaryna da neme var. Yine WhatsApp diýdi ya, WhatsApp'tan Kimine Google'a işe girende, Google'a del köp yere işe girende şu an yankı cinsiyet soralan ok. o soralan ok. Sorama ya yani sen hatta Millete surat soralan ok. yok on ya diplom, cinsiyet, surat on ya zaten soralan ok yankı anketalarına bir kere nämet gören son bilýän. Ulu firmalar ya da şu esasen täze gören yankı firmalar vardır, know-how'lar. Şu yerlere işe girecek olsam suratan soran ok, ben erkek ayal diýen soran ok, diplom soran. Son näme üçin resmiyet üçin işe giren sonra gelmiş olurlar. Ýöne kimine yankı Emel Zehin hukmanydyr. Hemme ýerde bolaýmaly, ähli pudokda Emel Zehin bolaýmaly häzir. Ol adamın yerini çalışarmy diýseňiz, çalışyp bilmez, adamın işinden satlaşdyryp biler ýani. Men görýänlerimde. Sebäbi ine industrialization revolýusiýasy bolandyr. İşçiler ine aç galyasy diýdiler-de. Ýöne tersine boldy. Dünýäň ýagdaýy tersine boldy. İşçiler näme diýdi? Ýa-ni robot diýdiler şol wagt. Robot däl, o stanoklar, robot diýmezsin. Bir hawaram çykandyr. Robot adam öldürdi diye seretsen stanok aşağına altırda. O stanok otomatik işleýär. Onun gözü yok, nämesi yok, düşüncesi yok. Ol sen onun aşağına varsan seni basar geçer. O stanok iş ne diye? Yani algoritması var ya da o döwür algoritmada yok olarda ýöne bir berilen prosesi gaýtalaýar. Şoňa habarlar bilen gorkuzýatlar adamlara. Bu Emel Zehinem edil şoňalyk şonsuz bolan oksa käbir statistik maglumatlary adam oturup hasaplajak bolsaň ýene programma bilen hasaplarsynız berin. Şu wagt dünýäde gaty uly ýankı data bardyr. Ähli pudokda giden data var. Onu adam işläp bilmeýär, onu diňe Emel Zehin işleýär. Adam işläpdiler ýene programmada şunu statistikada ýöne bir iş ýerimizde de hasaplayan käbir nämelerimizi model ýazýan, ol hasaplap berýär sana programmanyň özü. Statistikany ona goýýar.
Son ýöne şu statistikaň outputyny okaýmaly sen özüň näme diýenini. Ýöne şonu özüň hasaplajak bolsaň aýdaýyn belki 2-3 aýyň alýar-da. Ýöne programma 3-5 sekund ulurap näme-de belki bir 25 sekundda sana şoň jogaby berýär. Ýöne özüň hasaplap bilýän 2-3 aýyň alýar olam. Ýöne gaýzatlar. Ýöne şu emeli zekin ýanky statistik programmalardan hem has güýçlü we has beýleki nämeleri öz içine alýar. Ýa-ni ýalňyş bir maglumatam aýylsaýla dip sana görkezip bilýär. Ýöne pikirlener adamy dünýäni ele geçirer diýerler. Ýöne men onuň pikir öndürüp biljeginden anamam ýok. Ve aydın bu neme ne ben Türkmenin tarihinden aytıp bereyim. 87 89 yıllar Türkmenistan'a 7-8 tane kompüter getirdik de. İşgärlenmede neme diyet bolun şolor sakra şeýini bolýar diýip şoňa neme sabotaj edýärler de. Olumlu bilimli adamlar şu bizim iş yerimde alardı. Yönü kompüter. Ýalňyş hasaplaýar diýärmi? O her türlü doktorat diýerler. Yönü sabotiv de diýerler de. Ya şonu deme diýerler. Onun zawutları, flopdawotlary paýlap berip başladyk da. Onun käbir nemeler alanyok. Laboratoriýalar dağıtlar aljak gel. Biz gorkýar, biz näme diýäs bu jogap garşylygy wada diýip. Ya sebäbi hemmeden görünüp durda. 20-30 adamın yerine bir adam edip oturuyor. Sekreterşalamı da var. 7-8 tane maşinist var da sekreteriyatta. Şolong hiç de gerekli olur da. Yani Türkiye'den sonra. Ne şu an indi düşünüp görün. Ne şu kompütersız da ne hilekti yaşak olur. Ne şol deme diyen zihniyet beyin şoňa garşy çykýan beyin ne şu an Türkmenistan'ı yönetip gören adamlar şolor. Söylemelere karşı çıkan adamlar. Onu neme var gülersiniz yine Angliýada 19. asrın yok 18. asrın soňlaryna dogry neme geçirýärler-de. Elektrikli lambalar ýa-ni ışıklar da. O şonda bir karikatür çizýärler-de. Şu kabellere boğulup ölýän adamlarym. Yani bilýäňizmi şu wagtda o şonu çizip görkese hiç kim inanmaz. Ýa bir ýarym asyra ýakyn wagtdan bäri ulanýardy elektrikli ışıklar köçelerde. Ödüm agresivni etseler elbet bolýan eken. Ine biz şu kompüterleri getirdi diýip o bir de oğru lakamını koydular da. Bular haram diýerler. O ýene deme de diýip. Näme üçin kompüter getirdiler? O adamlara çörek yok diye. Yani çöreğim var bolmasam. Son ondan siz şu at çörek yok ya vaktine geldiniz. Şu at yok çörek. O öyle mecliste şu absurdan diyenler şu adam. Ha mecliste kompüter yankı gerekten Yok şular yani halkın bayilerini darga diyorlar. Ha. Şu ne deme diyorlar. Ne oğurlu şular. Şu nemeler şuna çennem deme yürüdü diyenler tiyatro. Şular erve da adam. Ben neyim şu erve da adam. Ben şu baştan erve de kendim. Kemin bu büyün var deme değil. Şu olmadı bu değil tamam yok şu vatlar. Yürü erve de adam. Tevaf kompüter getiriyor. Neme kompüter getirme onun yerine yeri yazat al. Neme vardı? Yeri yaraklı adam mı geliyor onu gören yok. Sapara odan kardeşlerimiz geliyordu. Öyünden pul veriyorlardı. Özüne yeri yazat al başka zat alma deyip. Gelecek yerinde de aç olacak adam tele olur. Şunun yalak bir düşünce olaymasa bu. Umuman yankı neme emeli zihin giňişlerini nem etmeli. Menem köp düýpli zatym bilem ok. Ýöne gerekli bir zat. Gerekli bir zat. Öğrenmelidir. Ertirkün yankı hatta önümçülük ne şoňa geçşegi belli zatda. Önümçülük şoňa geçşek. Yani ýalňyşam az göýberýär. Hiç göýberen ok, ýalňyş. Ondan soň beýleki işler vardır. Mysal üçin fermalarda olanylýar.
Yankı nämenem azaltýan eken de hayvanlaryň stresini zadynam azaltýan eken. Şol ulanman ýagdaýynda şoňa göre özüni näme etýär, gelişdirýär. Nädip hayvana suw bermeli, nädip iýin bermeli, şolara üýtgedik bilýän bir nämeden gurrun etýär. Ve şol bir wagtda da o wagtda da ulanýar. Yine biz aýtýarsa näme üçin Türkmenistan buğday öndürmesi yankı efektivnesi yok diye. Başarı yurtta buğdayın yetiştirilişi başka hile, bizde başka hile. Sonra yankı sonra o gelir. Ösen yurtların arasına koşulmak. Konkurensiyada onları yenmek için onlar emeli zehini ulanıp ekarancılık edýän olsa, senem yankı adamlar ulanıp ekarancılık edýän olsa onları yetiştirmeýär. Yani büyüğünden başka näme. Onlar $1 5 kilo buğday öndürür. Sen $1 yarım kilo buğday öndürürsün. Yani bu Değil mi? Aydın şu teknoloji meselesi. buğday diýen onu ben yani iyileşlemin foru del sen foru söyledim çıkaryan foru. Ne Türkmenistan'da buğday çörek problemi var da şu adam o çörek datlar görünüp bu da Türkmenistan'a gerek buğdayın bahatı yani muktara 1 milyon tonu goloy 9 yetýänler. O şoň bahatı gıdan bağlarda o halkara nemet 250 milyon bolýar da. O ni o 250 milyon diýmek näme diýmek? Bir soru goýuly. Inem şular ateltalyandylar 400 milyon. Yani o neme yemen alsan aywadan alsan 4 milyar dolar. Kenge gerek çöreğim 250 milyon dolar. Sen yani o hocalığında işlep görün, o kovulap nemet görün 60% halkın var şu buğdayı öndürüyorlar da 250 milyonluk buğdayı öndürüyorlar. Şu atel kalmadan şu adamlar adat buğdayını getirip veriyorlar. Dedim un edip veriyorlar. Buğdayım değil. Bir şey bilmem oluyor. Ne yani alma bilme nemetmeden hem çözeyen meselen şunlarlak oluyor. Aslında şunun mesele çözüşüyor. Onun su yok yerde yere turbo olmayan o köçen vayla. Ne şey bitmiyorum neme oluyor millet. Son için bir cahillikten büyük demedi cehalettir. Çok bilgisizlik sonra geliyor. O umuman näme gelsek o ýanky gerekli zat bolmaly zat. Google'am şu wagt gatygowy işleýändir hemme zat. Düzgündir. Şonuň işlejek adamlaryny emel zehin saýlapdyr. Näme üçin para almaýa, o pikirlenmeýä, duýgusy ýok belki. Google'un adyna Hazreti Google diýip neme diýerler. Hazreti Google. Ben orada şondan toğran bilýändir diýerler. Umuman ýa dogry karar bolma, hem işini çaltlaşdyrýar, hem tarapsyzrak bolmagan mümkin olaryň öz düşünjesi boýunça. Gerekli adam almaly olar üçin. Dowam edeli. Näme maksat bilen diye eskerleri 6 ay iza kaldırdılar diye Türkmenistan'da. Täze gelecek eskerler bize karşı çıkar deyip korkusu güçlü bolan için mi diye soruk. Yani bu yankı sapara aydan ters yine 6 ay iza diye de o hasım köp alıp başlattırlar. O onun okap bilen yok. Yani şey diyen oldular, siz de yem inanıpsınız da. O da sizin şuları okap bilmeyenizden siz öz yollaşılanları ya da devletin başına akılları tanağdı demek ya da sizin bilgisizliğinizden geliyor. Şu cahil, şuna cehalet deyip şuna diyendir. Ne şu şey diyen oldu, demek bu böyle değildir. Onun kean alınyandır. Şu at mektepler doğru bu tormakan yığınıştırıp görür diye. Hem beslerdi nedir? Alyalar şu at. Önküsü yağlık hiç bir tane yok. Kean olmadı haber. Kean alyalar hava. Yani aydılan zat yerine getirilende olur. Tertinedir, tertine. Demek çöp anırtında bir zat olmalı. Ya şu an hep de bir sanik
uçar var ya da Türkmenistan'a daşar yurttan. Şonun içindeki yani okuwçylar da okuw tarıp gelenler ya da okuwçy tapağı diyor. Hem mesela hem yaşlı olan olsa esker alıp var ya. Okuw yok bundan soň sana diye. Enes Atasan gören okmuş. Man şonun ýaly o tersinden okamaldyr. Sonra bir ildeşimiz yazıptır. Men pikirimçe maglumat yok. Türkiýe näme üçin NATO'ga giren ok diye. Yani NATO içinde NATO'nun içinde özem en könelerinden biri. o en ulu goşun NATO'nun içinde. İkinci en ulu ýa adam sany boýunça. İkinci en ulu goşun Türkiýe. İldeşler, bu zatlar etmem, kaçırmam ýa-da ýöne kıyrak gelip bilýän bolupdylar ýöne. Türkiýe o NATO'nun en gerekli, en önemli bir nemelerdir. NATO'da isleýär. O Türkiýede NATO'nun içinde bolmagyny isleýär. O daşyndan görkezleýän siýasat, ýöredilýän siýasatlar. Siýasatyň siýasatlygyny bilseňiz kännäm etmersiňiz, ýalňyş barsyňız. Başka o ýene öňküýalak bir soru. Esker meýletin bolmalymy ýa-da hökman gulluk etmelimi diýä onu. Men abi şu wagt bir zat diýip biljek dälse, onuň bir talaplar, şertleri bolmaly. Ýa-da gerek näme sebäpden esker gerek ve näçe gerek, näme iş üçin gerek. İsrail el alsanız, İsrail'de hemmekim esker. Gaýda olany ýok. O şertler nämen talap edýän olsa zaman sen eskeri ýa-da doktrina nämen görkezýän olsa, o ýa-da eskeriň işi, esker diýende sen goşunyň işi, milli goşun diýilen bir zat bar, bizde barmy ýokmy bilemem. Näşe milli goşun dolu diýilenden yoktur. yok olup biler. Näşe milli goşun dikildilenden soň şolaň çözmeli meselesi ýa-da şolaň karary başga ýeregen siýasatçy beýlekçi goşulma haky ýokdur. Ve olaň boýnundaky ýük watany gorumak, watany gorumak. Özem bahasy ýok. Olar gerek bolsa hiç pikirlenmän, ýa-da tereddüt diýýär. Tereddüt etmän watan üçin janyny orta goýan adamlar ine esker diýmek. Şol milli goşun diýmekdir. Olar işgili soranok ýa-da ikirjenlenok, duşmana berenok, şoňa garşy görüşip bilýän bir gurama, bir guruluş. Oňa özü karar berer. O ýere siýasatçy beýleki goşulmana haky ýokdur. Onam bizi esker bolman soň ýa-da eskerlik bir eýitimli ýerenli bolman soň oňa jogap berip bilmezsen. Men öz adyma jogap berip bilemem. Ýok. Onu etkerimden ýokdugyny durdurmuş. Tu dedim. Tuda şu döwlet o köpden bäri howpatdyna. Bu dün bu dörendatlar o şonu gorap bilmeýän boldy. Diýmek bu etker başga amaç bilen dörediler. O başga demelere hyzmat edýär diýmek bolýar-da netijede. Şol näme bolan olsa, ine goşun, milli goşun bolan olsa, hakykat manasynda Türkmenistandan ýa-da Talibana buğday daşamazlardı ýa-da benzin daşamazlardı. Goşun olan olsa, Türkmenistandaky ýa-da şu wagt hökümet diýip oturanlara da aýdyp, goşuny targatmadyk bolsaňyz ýa-da goşuny üpçin edip şolara bir öz başlyklyk berilen olsa, Türkmen goşuny, o Türkmen goşuny Talibandan gorkar ýa-da nämesi bar. Yani şol resursu bilen. Tamam, Türkmen o uruştan kaçıp ýa-da gorkup beren bir millet derdi. Oňalyk nämesi ýok. Azyjyk bir şoň näme diýeni, kim diýeni, taryhyny birazjyk öwredenden soň Türkmen goşuny Talibandan çekinjek bir goşun derdi, mümkin derdi. Ýöne şu gün şo halkyň iýmeli çöregini alyp şu Talibana uğratýarlar. Hatda derman meselini uğratýarlar. Bu gater betsat. Näme üçin goşunyň ýok bolsa, gorkudan edýärler. Birden bir problema çykmak. Sen goşunyň ýok bolsa elbetde orsam seni ulanyp biler ine Talibanın üstüne berjegine şey etmesen, şoňa karar bermesen, gol çekmesen diýip. Şoň üçin şo goşun hökman bolaýmaly. Goşun bolman sen nädip bir garaşsyz ýa-da öz başlykly döwlet diýip atlandyryp bilýän bolýar. Şu ýollyk ýapyklygy bar. Hakyky goşun diýilen goşunyň bagy bolsa, şu ýoly ýapyp bilýän hökümet bir günem durmaýar. Bir günem durmaýar. El goýýar.
Tamam. Koşun Ve tamam bu dine devletin siyasetine de halkın hopsuzluğuna da hem de adını terde. tamam. O şonu akıllı yeter, şonu el koyuyor. O yani koşun näme diýer bu Türkmenistanyň o halky näme üçin daşarda galýa diýip o yani bolmasy içinde bolmagy. Şu O sebepden dine düzelýär. teritoriýany goranı o halkyň goraya yankı Döwletin erkinligini behbeydi. erkinligini goraya. Sebäbi koşun üçin erkir esker gerek. Yani hakyky akıllı eskerler gerek. Ol sany gerek däl koşuna. Yine deme vardır. Aydın. Pentagon var da Amerika'da. Şu Pentagon'un nähili işleyenliğini Amerika bilen nähili aratnaşy ýa-ni Amerikanyň içinde yani Amerika bilen nähili aratnaşy bardygyny bir okap görüm ya barlap ýa-ni bir ýerlerden barlaşdyryp görüm. Öwrenin. Soň bir ýyldaşymyz ýazypdyr. Google'un eýesi Ors diýe Sergey Brin diýe. Ýa-ni bu zatlary ýyldaşlar ýa-ni hakykatdan aňyrda bärde aýtma. Birinciden Google'un eýesi ýok. O bir uly bir ýalňyçyňyz. İkinciden hem o Sergey Brin diýip o Google'un eýesi bolma mümkinçiligi ýok. Adydan belli. Bolup bilmejegi. Indi näme üçin ýok? Ya da näme üçin bar diýip hasap edilýärler. Birinciden ýa lider meselesi bar. Hökmen bir zat bar bolsa şonuň eýesi bolaýmaly. Diýip mesela Coca-Cola'nın eýesi barmy? Coca-Cola'nın eýesi ýok. Biz entem gün watary düşünemzok. Biz gün wataryň pikirlenşi, gün wataryň guruluşuna düşünüp bilemzok. Biz pikir edýäs hökmen suratda bir eýesi bolaýmaly diýip bir zadyň. Public diýen düşünje bolman mümkin däl. Yani Coca-Cola'nın eýesi hökmen bardy. Onu ele eýesiz Coca-Cola bolup biler. Diýip aýtýan adam public düşünjesi ýok adam. Aýdyp bilýär. Eýesiz diýmeli olar eýem anonim. Halka açık diýilýär de. O 100 sanak eýesi bolup biler. 500 sanak eýesi bolup biler. Yani her haýsynyň öz paýy bardyr. Olaram paýy bar diýende eýesi o ýerden pul talap edip pul alyp bilen ok. Şol ýeriň CEO'su pul vermäne karar berse eýesine pul berer. Gerek olsa eýesinden pul alyp biler. Sen şunça pul bermeli bana diýip. Şol CEO alınan işçi ýa CEO diýende näme bolýar? Başlygy mı diýerler? Başlyk da direktör. Başlyk bolýar. Başlygam ýalňyş bolýar, direktori diýerler. Şo işlere jogap berýän adam direktori. Direktor o. Ine şo direktor gerek olsa berýär şolara pul her 6 aýdan, 3 aýdan ýa-ni olaň nämesi bardyr. Bilançosunda işler. Girdejini paýlayandyr. Girdejini paýlaýar. Şo paýlama kararyny şol direktor berýändir. Eýeleri däl. Eýeleri ýanyna da ýakynlaşmaýar şo. Ýa-ni işini alıp barış. Profesional adam öğretmeli. Şoň üçin şolar bardyr. Bizde olsa oň ýaly düşünje de ýok da entek näde bolup biler diýesi. Şoň ýaly işleýär. Yani sorulara geçelim kemini. Sorular. Şu an gözleyen bir-birden. Bugün Özbegistan'dan yazan ildeşlerimiz gatykän boldy. Bizim nämämiz Özbegistan'ın içinde kän görýärler, statistikalarda da seredýäs. O näme sebäpden köp görülýär o taýlarda. Türkmenler hem ýaşaýarmyş bir 200 000 ýakyn, belki şolar görýän bolmagy. Ya şolar sebäpli çykýan bolmagy. Dünýäde bir näme. Onun yani Türkmenim bu abune bolmak, o şu taýlarda bir öz pikirini aýtmak, şu zatlara öwrenç. Yani şunsuz sizin ötüşüňiz bolýar näler? Men hayran galýar Özbegistandan ýazýanlar köp we demede Türkmenistanda hakykat ýok diýip ýazypdyr. Görnýär sen dil almanyň bilen ol ýok bolup gider o. Bu näme bardyr ýine täze terminologiýa mı diýilýär var? Universal evrensel insan ya da evrensel düşünce. Nereden gelýär? Ine şoň başlamacı goňşularyňdan hem bolýar, beýleden hem dünýäniň o tarapyndan hem bolýar ine şu zatlary izarlamak, analiz etmek. Şondan soň sen bir peýdaly ýurtdaş bolup bilýär.
öz milletine. Ödüňe ilkilek ödüňe Ha, peýda. özüňe. Şoň üçin Özbekistan'da görýän olsa indi bize özbeklerin istendik nämelerini kendir siyasetine de beýleksine de kendir ünsürip duramyz. Elbette bize değişdiýeri olmasa, değişdiýeri olsa serekdes ya da ünsürýäs. Yani şol kemçiligimizdir aslında. Özbekistan'da näme bolýar? Azerbaycan'da näme bolýar? Ýene Türkiýede näme bolýar? Indi içinde bolan mümkin bilýär. Ondan soň gapdağımız Orta Aziya, iň esasy näme Orta Aziýadyr. Şolary her kim gyzyklanmaly. Seversen şoň bir bölegi, istesen istemesen şo ýerde ýaşaýan. Döwletin şo ýerde, Täzetürkmenistan şo ýerde bolmaly. Özbekler onu edýän olsa diýmek, özbekler bizden bir adım öňde diýmek. Özbekler şu zatlara gyzyklanýan olsa ýa-da Özbekistanly gomşylarymız diýeli. Gyzyklanýan olsa gaty gowy zat. Ol türkmen bolup biler, özbek bolup biler tapawdy ýok. Ýöne bu dogry zatdyr, gyzyklanmalydyr. Aýdanlarymyza goşulýarlarmy garşymy o wajyp bir zat däldir. O goşulýan biler garşan bolup biler we iň dogry zatdan şoldur. Hem aýdan zatyna goşulýan olsa onda tomaşa etmegine de gerek ýok diýip pikir edýänler. Onuň şu taryhyny, geografiýany öwrenmeliňiz. Şonu bilmän, öňüňi görüp bilmeýäňiz. Tarih bilen ýaşamaly diýilen zat ýok. Bolun ýöne bilmesen, ýa-ni öňüňe ışık tutup bilen okda, garanka ýörýän. Onuň ata-babalaryň näçe büdüren orda sedem şonça tapar büdürýäňiz-de, şon bilýän ortaň şo taýyny büdüremän geçikdi diýäňiz. Tarihi bilmelidir. O gelip çıkışıňyzy, nämäňizi o bolmasa ors Hudaýyňyzy bolar geder ýörersiňiz. Putin güýçli diýip görersiňiz. Putin güýçli diýersiň. Bir soru var. O sizin propaganda gruppasy bolýaňyzmy? Soramy ýalňyş düşünmäň diýip ýazypdyr. Propaganda diýip näme düşünýän mesele şo taýdadyr. Bilen adımız bilen paylaşıp otursak şu. Siz bilen. Şu näme Käbir halatlarda dogry zatlaryň propaganda edilýär. Dogry zatdan. Edip bolýar, näme düşünce nämäňiz? Ýöne biz bu taýda o deme propaganda nemesi dälmiken diýen ýa-da berdaşyndan şonu ýaly görünýän bolupdyr. Biz birinji nemämiz adamlaryň pikirine, düşünjesine täsir etmek. Ýa-ni bir kesel bardyr, şonuň keseline aýdyp berýäňde. Soň dogry nemäni alar ýaly. Derman alar ýaly. Başlarsınız. Şonuň ýaly bir neme? Umuman o dowam etsek başlarsınız ben käbir nemelerde açık kalmaya illeşlerimiz hem super chat'tan bir zatlar uğradıyalar. Biz bäde ine illeşler diýen istendik bir zatymyzy sorap bilýäňiz. Öňküsü bir ýyl öňküsü soňküsü bolsun pikirimizi ýetkeden olsa taýy şeýerde ýalňyş pikir edip durýan şuň ýaly eken diýip barlar şol ratymyzda maglumatlar tekrar barlanylýar. We aýdan zatlarymyz mene käwat aýdandyr. Bizim aýtýan zatlarymyzy gerek olsa çeşmesine bakacağız. Şunu elde var. Ve hemişe öz pikirimiz ya da öz düşüncemiz ya da öz görýän dünýämiz, kellemizdäki dünýäni aýdymyz var. Hakykatı ekranda paylaşmak, aýtmak. Türkmenistanyň şu günlük gelen ýagdaýy bardy. Ýene şol ýagdaý näme sebäplerden geldi we şoň gelen sebäplerine görkezjek bolýar. O bilgi paylaşılmayan ýagdaýam bir şoňa sebäpdir. Sebäpleriniň ullary bolmagy mümkin. Şoň ýaly bir zat bar da, ýa Türkmenistanda häzir watana näme Türkmenistana erwet yamanlayan diýerler. Türkmenistany yamanlayan, döwleti yamanlayan diýer. O näme diýmek? Indi
Bizim elimizde yankı Türkmenistan'ın Gürcistan'da pasportlarımız var olsa her bir adam şol vatanın näme devletin näme bilme hakkı var deyip fikir edýär, düşünýär şoňa bak. Onda näme üçin şonu her kim bilen paylaşan wagtyň sen watany yamanlayan bolup bilýär. Hiç yankı diýen yerimiz oldu mu Türkmenistan gaty erwet yer diýip. O yerdeki sistemi erwet diýär, aýyrmaly diýär. Yoksa mı bir vatanı istendik dünyada misal için Türkmenistan'da öğrenmesen bir adam için cennettir. Türkiye'de öğrenmesen bir adam için cennettir. Yani vatan sözü çok cennet sözüdür yani düşnükli taraftan aytacak olsa. O mümkün dersen öz vatanına biz Türkmenistan devlet yok diye suutnamaları getiriyoruz devletin yokluğu hakkında. Direm çıkıyorsan devlet yankı devleti dönüklük, devlet düşmanı diye. Olur. Yok da adam. Yok şu adamlara hakikaten düşman bunu gizler göründü. Ha, devlet diyenimiz çok Putin olsa elbette düşman. Ona biz saylamız ama Putin'i düşman edip biz saylamız o. Olur sayladı bizi. Olur bizi sayladı. Bravo ol gel sen karşına ben düşman seni yok edecek diye sen hem şoma çokunu oturmalı mısın? Yok edip bilyen olsa yok etsin. Baş üstüne ol. Ben hem şahitler. Gücü etse yok etsin. Gücü etmese de yok olsun. Bu tabii kanundur. Başka hiçbir şey yok. Yani Türkmenistan'ın içinden de vatan dönüğü yene deyip durandan sen al şunun vatan dönüğü suud et. Vatan dönüğü demek şu vatanı değiştirir zat olsa vatanı devlet dönüğü diyen olsan devlete emele getiren yani halktır. Halk son üyesidir vatanın üyesi. Onda sen şu vatanın üyesine devletin üyesine son kimdir olsa birinin dönüklüğünü, düşmanlığını suud et ve cezasını ver. Yine biz isteyen zadımızdan son. Özün dönük olsan ona suud edilir ve cezası verilir. Yani bu ervet tarafı var mı? Yani neymiş ervet? Aydalı bir cinayet eden olsan günahsini çekmeli. Yöne neyme diyez? Kanun esasında. Biz o kanun esasında cezalandırma. Yani Türkmenistan'da şu günkü yağday vardır. Özlerini koruyan yalıdır. Yani Türkmenistan'da hiç kimden şu günkü yağdaydan yankı kanavatlamalar yağdayda değildir. Prezidentine çelme. Prezidenti 100% Türkmenistan'ın hazırki prezidenti 100% hop astında. Bu kadar tervet zat. Ne için biz Türkmenistan'ın yine vatandaşları olup pensiya çıkan prezidentimizi görüp bilemiz o. Ya da pensiya çıksa aydalı bir yaşlıların arasında yeri olsa son. İstemez mi bir vatandaş? Ya da sen ministerlerin ne işleptir, pensiya çıkıptır deyip kim gördü şunu? Türkmenistan'da şu günkü qovu yaşaya diyen adamların hiç haysi pensiya çıkıp bilen o. Hatta maşgalaları yok ediliyor şunu. Kat tervet zattır da. Yine Niyazov, Türkmen başı deyilen ad verildi. Niyazov'un bir çağası, altığı, yenesi ne için yok? Hiç ne için sonra noktada. Aydın sizine pensiya çıkan halk düşmanını görüp bilýäňi ne ýanyny götürüyor. Size de pensiya verilen o. Yine siz işlepsiniz de şu yerde. Tecrübeniz var. Sapar ağa. Ne için sizin tecrübenizi olan oklar. Sapar ağa. Ne menem yine açık o sonra yine şu 2,5 yılın içinde yurdun içinde neçe milyar pul ya da neçe milyar pul meçöründe hesaplasak harit ya da bir neme girdi. Önüm. Önüm ya da pul bilen hesaplan ya da hizmet olsun, önüm olsun ne tapa alıyor. Bilgi. O toprakta yani 50 bin, 60 bin, 100 bin para verip giren üniversitelerinde aydılmayan bilgiler paylaşıyor sizlere. Yok şol var Türkmenistan'da yine şol Esirdar'a 94'ün ortasına çeldi. Yurda giren demir teknik. Şu zatları hata eden adamım yok. Onun körünü yoktur. O neyse kendi orada sen şu an çoğda kendi düşman ol yani. Şunu getirecek ol yani. Şunun için soruyorum muhtemelen. Yani şunca çıkarsan neme ol yani, kovu ol yani. Kahraman ol yani. Ben çıkaran götürenler var, getirenler var da. Bana şu bir ne ol bir prezent verdilerim ol yani. Ben şu tevye edip verdiler de.
Onu beden Yo, okuyor. bunu geçen hesaplardık, hatta ekranda da ayttık yani. 50 milyar dollara yakın. O. 50 milyar yani Sapara'nın dövründe yani şol bilelikde işlen yani köp säwlerin 25-nji noýabrda ýok edildi de şol. Ýurdun içine iň agyr döwürde yani Esser Dargaya yani İTY'sini pişik büyükesini tanımayan dövründe Türkmenistan'a 50 milyar dolar meçöründe Qyys Kabak'tın içinde Yatırım hem hem investisiya geliyor. Olam Burdadın nemetine gelin. Mawa şo taýdaky nemäni pursat bilen adamlar. Ýöne şondan soňky 25 ýyl, 95-nji ýyldan soň hasaplasak. Şondan soňky 25 ýylda Türkmenistanyň içine 50 milyarlyk pul singdirilmedik. Yani singdirilen pullar var, olan näme garawum köli, oteller, aeroport, şolar. Onun olimpiyadany adam da okmuş. Şu olimpiyadaları şuları näme verdi deme. Şoňa näçe milyar gitdi ödü. Şo hatawyny öğrenýän adam barmy? Şonu getirýände, diýmek o näçe köp pul getirseň ogry bolýan ekenin. Näçe pul alyp çyksaň ine arkada bolýan. Düşün, yani arkada diýip olam ullakan pul ogrulanyp bu pulun ulusyna. Ödüm 30 ýyla ogry ödülediler şular. Sapara bir sonra var, şonu dowam edelim. Sen wagtymyz az kaldı. 10 minut ýa wagtymyz kaldı jemlemeli. Garalpakistandaky bolan waky türkmenler hem bir cesaretlendirermi diye ýurdun içinde bir täsiri bolurmu diye. Bilmedim mi? Senem Türkmen bolýan bolsaň, taňa nähilek täsir edýän şo toğry ýa-da beýlekleri de şoňa beňleşdirerek täsir edýän. Sen cesaretlenýän. Ama Qarabağstanda ýa-da Kazakstanda ýa-da Belarusýada ýa-da Ukrainada şu at bolup duran waka nähil täsir berýär? Bize nähilek täsir edýändi aýdyp berip bilerim bolýar. Size nähilek täsir etjäni. Onu siz bilmeli. Soruň özü bir tütlük bu. Nähilek jogap berseň. Bolmandyran ok. Türkmenistan'da onun tesirini şu vatan haberleri näme diýse şo bolar. Ona aýdyl. O bilen oklarım şu an Türkmenistan'a sorak görüm. Kırgızstan'a näme bolýar? Şu havar şu tak baran okda. Havar barmasa da o täzirim şondalyk bolýar. Ýok bolýar täzir. Vatan havarlaryna diňläp görüm. Şu havar berýärmi Türkmenistan? Her gün bir mektep, bir hassahana açýarlar ha. Bir ýeri bir hamole. Ben geçen hasaplap gördüm, bular ýylda müňden ofrak bir zat açýar, hiç zat ýok ýurdun içinde. O senatlaşmaň birinji şertleri nämeler bolup biler ýa-da Türkmen agyr senat respublikasy bolup bilermi diye. Birinji şerti ýa aýtdyk, o erkinlik bolman hiç adam bolmaýar. Hemme zadynyň birinji şerti erkinlikdir. Ýa-da Son kenine senatlaşmakta en esasy zat ýa-da dowamlylykdyr. Yine dowamlılık demek näme diýmek bir işe başlanýar senatlaşmak wakalyandyr. Ýöne şol işi dowam etdirmeli. Yine Türkmenistan şertlerinde o işi kimin eline verecekler aýdyn, siýasatçynyň eline verecekler. Olan 5 ýyl. 5 ýyldan soň başga siýasatçy gelýär. Pul ýa-da dowamlyk şu ýerde düzüldi. O prezident torunu 5 ýyl 10 ýyl oturup bilýär. O galany bu 5 ýyl oturjagy belli däl. Şoň üçin men aýtgan ene Saparagyň tejribesinden üçin ulanan oklar. Saparaga bir işe başlapdyr. Şoň tejribesini ulanyp dowam ettirilen olsa Türkmenistan şu günün düýbinden başga bir ýerde bolar. Başga ýerde bolardy. Häzir bu uçarmaka, ýollary açylarmaka diýen soragyň özü bir gülkünç bir zat bolardy. Ýa-da pasport alyp bolarmaka diýen soraň düýbinden bir näme bolardy belki näde şu realak düşünürdüm. Yani bir için çok bir gülkünç zat. Siz için çok nalak bolar. Onun için şol senatlaşma siýasatçy o tarafa ýakynlaşmaly däldir, aýry bolmalydyr.
Sene atlaşmada hükman surata devamlılık olmalıdır. Sene atlaşmak ile de yani gelişim, ösüş değil. Ösüş hem devamlı olandır. Biri geliyor bizde açık kapılar siyaseti diye, Yap ikinci yap. geliyor berkararlık zamanı diye. Ne oldu siyasetin açık kapılarına? Yani, Berkarar diýmek maňysy näme? bu söz kenine, bu söz. Aytalasan o Yo cevap yo bereket asıl geliyor. etimologiýasy bolmalydyr ha bu sözüm. O manı gözleyen näme yok. Berkararlık deydi mi, voz hava hem de berkararlık deyip bu vakıyor. Yani bu yine şonyalık geldi. Devamlılık yok. Yöne köbürde çağalan okuyan kitaplar hem devamlı değil. Yani. Birinde Niyaz'ın suratıyla okuyan, ikincide başka birinin suratıyla okuyan. Tamam. O çağalar öz arasında gürleşmen bilmeye mümkün değil. Nerede son sene atlayacaksın? Onu yine de aydın ne sen demen arasına gireyim. Yine sizin ata babalarınızdan kalan meslek var mı birinde? Hüner, yani meslek değil ya da yani profesyon. Yoktur. O zavut fabrikalı mı? Yenengiden atanızdan demek. Türkmenistan'ın tarihinden 100 yılı yoktur. O geçen yani preemstivnis değil ya da. O sen zavut kuracak burada o kulak burada başlarsın beylekse devam etmeliler. Yoktur. O şu zatlara siz ünt vereyiniz mi? Şuna ünt vermeseniz siz ne ben yoktur. Yenengiden atanızdan neme hiçbir mülk maliyet neme de kalan nokta. O düşünce de yok. Onun sen yeke atlaşma değil. Sen insanlık demesinin başına çıkıp var yani daş bu muhtarın demesi şey. Şu tarafta şu yolu. Yine de bir 10-12 yılla şu gidişine gitti şu tempodan. O vatandan hat elbet yuğut oluyor. Urs bolmadı da. Ne cehaletin şunu edip bilen demesi. O vatana urs o elbet tatlar. Yıkkını nemesi bolyandır. Cahillik nemesi şu urslağım kat nemesi neme diye de. Düdedi o morunu okta. Kömek edip morunu. O vantanı mutar getirdik. 2 trilyon pul katken da. 20 büyücem var, bilyem var, neme de var. Kömek edip olmadı. Bu yine pul neme değil ne? Büyük tevaplarını seyretmediler. Sapara şu atam Afganistan'dan önceden Türkmenistan. Yok. Yok. Yok, iyice gidişli. Hasan tiz oldu. Onların hat elbet oluyor değil mi? Aydın. Şutayda nemeler okap kutaralı. Hani? Bu Özbekistan'dan yazıyanlar katken oldu. Temamız nemede değerli edil. Qaralpakistan'da dostlukda birlikte yaşayas Türkmenler bilen bilelikte deyip yazıptır. Türkmençeleştirip okayan men bunu. Türkmenlerin hemmesi o Türkiye'de kaldı diye Özbekistan'da da erkinlik hakikat yok diyen yalak bir manida yazıptır. O bir Özbekistan'dan bir doğanımız deyip aytayın. Sizde de erkin o fikir yok diye şunun yalı. Selamun aleyküm deyiptir. Özbekistan'dan görenlerin sanı köp. Biz Özbekistan'a doğru geçip ne edipdilerse. Studentlerin hemmesi armanda diye. Yani düşünüklü biz bu tayda yani ne mana ayıp geçeriz. Şoň bilen jemläli. Yani Orta Asya'da hiç kime karşı olmalı değil. Düğünden yanlış bir zat. 21. asıra layık yani geleceğe seyredip fikirlenmeli. Bolyan yanlışlıkların hemmesinin arkasında Putin vardır. Özbekistan'daki yaşayanlara da değişli, Türkmenistan'dakilara da değişli, Kazakistan'dakilara da değişli, Kırgızistan'dakilara da değişli. Karakalpaklara da değişli. Hemmesine de değişli. Umuman biz yani dünya başka gözlerle seyretmeli. Orsun getirip giden düzgün tertibi boyunca seyretmeli değil. O serhet
Neme bolup biler? Awganistan, Eýranyň arasynda serhet bolup biler, Orsaýdyň arasynda bolup biler. Ýöne şol ýurtlaryň arasyndaky Orta Aziýa ýurtlarynda serhet bolmaly däl. Yani siyasi serhedi bolup biler. Yani siyasi kartasy bolmaly da. Siyasi kartasy bolup biler ýöne o kellede bolmaly däldir. Yani Ýewropada her kim neme bardyr? Ýewropada Polşaýa geçip bilsem Ýewropanyň isleýän ýerine gidip bilýän, soň şo taýdan Germaniýa geçip işlejek diýýänse. Şol Germaniýa gidip yani Polşa barandan soň Germaniýa gidip işlemeldigini bilýäňiz ýöne Orta Aziýada Schengen vize diye adını adına aytsam o düşünürler. o Schengen ine o Orta Aziýada Schengen diýilen ýalyk bir neme gelmelidir bu. Başgaça bolup bilen o. Şonuň ýaly onda hemmäňize sag bolsun aýdýas. Sapar ağa aýdym Size de aydın sağ olun. İyileşler sonra gören iyileşlere de sağ olsun. Özü tutanlı Gogondan da sağ olsun. Onda şu taýda jemleýäs.